Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Sapara diýýänem menem. Halmurada hoş geldiniz. Evet. O, Ve aleykümselam kemine vatandaşlara salamu aleyküm hemmeňize. o. Bugün soralarımıza cevap. Günümüz bugün Halmurada bilen ekrana çıktık soralarımız için. Dürlü soralarımıza sorap bilersiniz. O cevap berip bilmesegem sora berin. Maksat bu taýda gurrun etmek adamlar, gurrun etmek öwrenmek, gurruna gıйbat diýip ýalňyş atlar goýmazlyk. Iki adam bir ara gelip bir meseleni gurrun etse şonu gıйbat diýip atlandyrýarlar. Olam halkyň arasyndan çykýan bir düzgün däl. Onu şeýle edipdirler. Ýani iki adam bir ara gelip gurrun etmesin, gurrun edilse-de gıйbat diýip üstüne ýani hapalamaly da. Ýani köbanyň hapalama metodynyň biri. Şonuň üçin biz gurrun etmekçi ýyldaşlarymyz bilen soralaryňyza jogap hökmünde her türlü bahana tapdykça gurrun etmelibiz. Indi ýyldaşlarymyz hem üşüşýänçä bir ýarym saat geçýänçä umum bir tema bar edi. Gurrun edýäs bugün hem Halmurada bilen birazrak ýani geopolitika, ýani biz dolu geopolitikany düşünýäs diýilenlemede däl, ýöne umuman bir gurrun edilip bilinjek derejede bilgimiz bar. Türkmenistanyň geopolitikadaky ornunyň artýandygyny görýäs soňky wagtlarda. Ýoksa ýani geopolitika kitaplaryna seretseňiz Türkmenistan kän bir möhüm ýeri eýelemeýär. Gazy, nefti bolanlyk üçin häzirki eýeleýän ornan şeýle ýöne öňümüzdäki syýasy ýani dünýäniň global siýasatyň ütkeme bilen täze bir ornuny almagy gaty mümkin. Türkmenistan hem şonuň bir nemesine meňzeýär. Halmurada ýene soňky döwürlerde hem Amerikadan hem İsrail'in hem ilçhanasynyň açylmagy bilen baglanyşykda İsrailli jurnalistlerin iň soňky nemede jurnalist bir hukukçynyň Türkmenistan arada ýazanlaryna habarda gördük-de bular näme işaret edýär Türkmenistanyň bir ütkeýändigine, hatda şeý diýeýin häzir Türkiýanyň saýlawy bar da, şo saýlawda prezidentlik saýlawyna dalaşgar bolýan Kılıçdaroğlu bar. Onuň hem nemesinde ýani bir ýüpek ýoluny çizip görkezdi şo taýda ýene Türkmenistanyň hem üstünden geçýän bölümni görkezip geçdi. Yani Türkmenistanyň belli bir derejede bir geopolitika taýdan syýasy awraýmy gazanmagyna bir mümkinçiligi dören ýaly bir ýagdaý bar. Şeýlerek bir ýagdaý Halmurada siz söz bereýin. Türkmenistan öň nähili, indi nähili, ondan soň nähili boljak ýa-da. Sağ ol Kemin. Ýani geosiýasat barada aýtmaly bolsak, şol SSR ýykylyna Türkmenistan we garaşlygyny aldy diýilende, daşarky dünýä esasan Ýewropa döwletleri Türkmenistan barada bir uly gyzyklanma bildirdiler diýsek ýalňyşmaz. İlçhanalar açyldy, ýani bir işe uradymlar gelip gidip durdy, siýasatçylar Türkmenistan üçin gapysyny açdylar. Ýöne şu açylan gapa Türkmenistan bir degişli derecede ornuny mümkinçilikde girip bilmedi. O taýda korrupsiýa bilen ýapyk gapylaryň ýeňsesine ýöredilýän siýasat bilen bugün matar döwletleri ýa-da Amerika bilen gatnaşyk edip boljak geldi. Ondan niýazip şol nirde maşenlikler bar bolsa haýsy döwletde alyp satarlar ýa-da kezaplar bar bolsa şolar bilen iş taşyp başlady. Şonuň üçin
Ýogsa başda uly gyzyklanma bardy. Ýewropa döwletlerinde de Türkmenistan barada o. Ene şol Hazar deňiziniň üstünden gaz geçirjini geçirmek barada. Türkmenistan ýa-ni paxta senagatyny ýa-ni tekstili Ýewropa çykarmak barada. Garaz bir topar ýene-de orlarça peýdaly magdarlar gazylyp alyp çykarylýar-da Türkmenistan. Şolara bildirilen isleg bardy. Ýöne ony daşary döwletler ak görnüşde ýa-ni hemmejiklädi bir arasy ak görnüşde şol salgytlary tölenýär, bahalary belli. O gizgin ýa piýartasyna edilen sowda gatnaşmadylar olar. Şoň üçin Niyaz oradan el çekdi. Ýogsa gelin nebet gaz firmalaryň bardy. O şol ýa-ni Türkmenistan şol gaz nebetini özleşdirme gatnaşyk. Oradan soň çykyp gitdiler görse Türkmenistanyň işler ýaly-ýagda ýok. Soňra ne bir soňky 15 ýyl gün garankylyk Gurban Gulen gelende öwre. Niyazdan soňra. Hiç şeýle Ýewropa döwletleri bilen ne saýlawyna gatnaşdy, ne beýleksine sebäp görüp durlardy. Yani Türkmenistanyň döwlet dilen zat ýok, hökümet ýok. O dün gurrun etdiňiz sapara Merkezi Bankam ýok. Köçelerde ýa-ni pul çykarlayan avtomat ýok. Dollaryň eki kursy onsan kim gelip o döwletde iş çalışyr. Şol döwletiň başyna oturan jenaýatkar topary meňdeş halkara maşenlikler alyp satarlar. Gelmese iýdil adam Türkmenistanyň şuň gün iş çalışana. Sebäp onam ýok o döwleti. Ýöne gyzyklanma bar. Ýani sen bir zat aýdyp geçdiň, Türkmenistan arada şuwlar ulu gyzyklanma bar. Olam näme bilen baglanyşykly? Şol Orsiýet ýa-ni Ukraina uruşy bilen ene Orsiýeň we Ýewropa akýan gazy kesildi, bir bölegi partlady, bir bölegi entegim şol sanksiýa şahyna dur. Şoň üçin şu ülkün iň bäxbetlisi Türkmenistanyň gazyny Kaspy deňiziniň aşagyndan geçirip Azerbaýjanyň gazy bilen goşup Türkiýanyň üstünden Ýewropa aktyrmak. Ýöne şoňa bir Gurban Gulen onuň ýa-da onuň dogmasynyň gurbaty ýok diýip aýdaýly. Islegi ýok. Sebäp oran depesinde Putin otyr hojaýyn bolup. Onsoň şol hojaýyndan ruhsat bolmasa, diýmek bizde şu gaz baradaky siýasatam boljak galy. Ýogsa biz hakykatdan ýa-ni dogry bellek geçdiň. Biz ýüpek ýolunyň edil orram ortarasyny ýa üstünde duran döwlet. O zaman şeýledi, şuň kunam şeýle, ertirem şeýle bolar. Ýöne nä derejede biziň döwletimiz şol geçäjek ýüpek ýoluny öz goşandan goşup biljek we netijede öz gazanjyny edip biljek. Şo sowda gatnaşyklar netijesinde tatyklanky ýollar şu Türkmenistanyň üstünden geçdi. Emma şuň kun hökümet diýip oturanmaz, oldyňa Orsiýadyň bäxbidini işlänsen, Orsiýadym şo zatlar islenip. Hatta şol Hytaýa aktyrlayan gazyň köpüsini indi bermez ýaletdirdi. Özbegistana kylýan gazyny gördük özümiz. Gyşyň güni öne kestiler. Orsiýadyň buýrugy boýunça. Sebäp Orsiýet öz gazyny şolara satanyny peýdaly berýärdi. Şolara pul gerek, uruş edip durka. Gurban Gulen sesini çykarman oty sebäp ol Putiniň getirip goýan dikmesi, özüm oglum, ozalar Niyaz bolmuşdy gaz meselesinde. Ene şuň kun Amerikalılar dogry belledin, ene inson kysyna aýtsak 2 sany general bar gaýtdy. Olaň baran meselesini ýa düşündirip berdik biz halkymyzy. Näme üçin bardylar? Aňyrda Blinken emme atşyr bilen bagyşlanan näme daşary işler ministri bilen duşuşdy Türkmenistanyň. Ene o taýda bir topar meseleler gozgolandyr, çözülmedi ol belli däl. Ýöne gyzyklanma bar Türkmenistan arada. Enne şol gyzyklanmalar amalaşyp bilermi diýilen soragym bize çykýardy. Hawa aşyp biler eger Erdoganyň döwründe ýa zamanyna şu zatlara üns berilmedik bolsa, hawa diýmek gelecekki prezident hawa şu zatlary çynlyk gaýtarsa, ene hemme taraplar hem Türkmenistana bäxbetli hem türki dilli milletleri, döwletleri bäxbetli we täzeden biz birine täze gatnaşyklary gurmagy uly mümkinçilikler var. Şol sany Ýewropa Soýuz bilen ýa Ýewropa bilen bilen Amerika bilen beýleki ösen döwletler bilen bizine giňişleýin hemme taraplaryň gatnaşyklar gurmagy bize mümkinçilik berjek. Şo gyzyklanma bolansaň şolar şeýlek gelýär. Ol ýogsa Gurban Gulen ýa oğluny göreýinlik gelen otak Amerikan wekilleri ýa Israýlyň kylary ýok. Israýl bardy ştaýda aýtmaly bolsa ona aýdyp geçer. Enne Türkmeniň bir sözü bar da, ýylanyň ýigreneni narpyz, olam hininiň agzyna gögerir diýip.
İran'ın en ýigrenýany İsrail döwleti. Indi şu İsrail döwletiniň ilçihanasy gelip onu edir. Gawat garşysynda Türkmenistanyň ilçihanasyny açýar. Elbette İran'a hoş yakanak ya hoşuna gelenek. Yani şol ýagdaýda da bu İsrail siýasatynyň bir adymyny gitdigi bolýar-da Türkmenistanyň. Yani men şunu palajitel bahwitde görýän sebäp Türkmenistan eger neutral döwlet bolsa, islenlik döwleti öz territoriýasyny ilçihana açmagy hakym bar, hukugum bar, mümkinçiligim bar. Şonu aýdan diýdim men. Beýsaçy. No, Halmurad daha soň şu jurnalist, hukukçu, yani hukukçu diýip geçýän de ýöne jurnalist hem şol wagtyň özünde. Tal Schneider bolmaly, Tal Schneider. O habarda berilmeýän ýerler bar ekende, okap gördüm. İsrail diye bu yurt bilen nädip işleşecek, men şoňa hayran diýip ýazypdyrda. Kommentariýasynda Türkmenistany gözüne tutýarda. Bu diye o ilçihana da açıldı. O hakykatdan hem diye İran'a 17 kilometr yakınlıkta yerleşýär. İran'a en yakın yerleşen ilçihanamız diye. Böyle diye bu yurt ile nädip işleşecek, ona aklım hayran diýip ýazypdyrda. Yani bu taýda näme çıkarmalı Türkmenistanyň ýagdaýyny, yani öz meseleleri üstü bilen o gysga şekilde bize düşündürýär. Türkmenistan ýurda meňzanok diýe. Yani ilçihana açıldı diye, ýöne bu ýurda meňzanok diýe bu ilçihana nädip işlejek diýil ýani o aňyrsynda ýatan zat şol. Ýöne näme diýeli? Türkmenistan elmudama beýdi. O galmas ine soňky Ukraina uruşunyň çykmagy bilen dünýäde awtoritar ýa-da göne totalitar we demokrat ýurtlaryň arasynda bir bölünüşme emele geldi. Ýa-ni polyarnist emele geldi de. Bunun netijesinde de ýa-ni geopolitika nemesi täzeden ýa-ni kartlary diýildi. Ýa-ni kartlar diýip ulanýar ýa-da şahmat neme göçümleri üýtgeýe Türkmenistan öň göçülmäne gowy ýa-da ygtybarly hasap edilmeýän bolsa, indi ygtybarly hasap edilip bilinýär käbir ýagdaýlarda. Şeýle taraplary bar. Soňam ýene bir möhüm bir zat bar, Türkmenistan. Hemme kim bilýär, iň soň biz bildik diýeli. Türkmen halky bildi, iň soň Türkmenistanyň Orsiýadyň bolasyndaky bir koloniýada onu, bir ýurt däl, döwlet däl, bir koloniýada onu iň soň ýene biz öz ýa-ni Türkmenistanyň halky bildi. Gynandyrjy ýagdaý. Bunu bizden soňky nesiller eşitip görüp hakykatdan hem gülerler. Bizim üstümizden gülerler. Ve gülünjek bir ýagdaý. Menem ýene 20-30 ýyl soňda bolsa menem gülerdim ýa-ni. Şu zatlara da aklı yetmändir diýip. Ýöne aklymyzyň yetmeýänliginiň sebäpleri bar elbetde. Yani o sebäpler hem o bizim pidadygymyzy ýa-da pida bolmagymyzy demediýärmi, o ýoluny açýarmy, tasdyklanýarmy, sebäp bolýarmy, o belli däl. O adamlar her haýsy öz düşünşi boýunça pikir aýdyp biler bu mesele boýunça, ýöne tartışılmalı mesele. Indi Amerikanyň ama o ýakynlaşmagynyň sebäpleri gatykändir ýöne. Birinji sebäbi Orsiýadyň täsirinden çykmagy sebäbi Blinken buna açygam aýtdy, ýalňyşmasam 2-3 aý bundan öň. Gazagystana baran wagtda aýtdy ýa-da Özbegistana ikisinden birine edilýär düşen okşuwat. Ýa-ni özlerini öz baştak alıp barmaň wagty geldi diýen ýalyk. Ýa-ni Putin'den öz baştak alıp barsın diýdi. Ortada hiç zat ýok. Ýene Putin'i gördüňiz. Ukrainadaky uruşy rus dilinde aýtsak proval boldy. Ve şoňa garamazdan entegem şol ýa-ni näme diýilýär? Orsiýady ağa hökmünde ýa-da arkada hökmünde görmekden 100 öwreň zok diýen ýaly bir manyda gördüm de men o wakan.
O birinci sebäbi orsiýetden uzaklaşmagyň gerekliliğini. Soň beýleki sebäbem Hytaý meniň pikirimçe öňümüzdäki ýyllarda günwatar ýurtlarynyň bir motivasiýa hyjuw çeşmesi boljakmykan diýen elmydamada soğuk urş howasynda bir zat gerek günwatar ýurtlaryna. Olam Hytaý bolmagy gaty mümkin. Indi Hytaý eger şol ýagdaýa geljek bolsa, arada da bir barýer bolmaly. Ine Ýewropa Birliginiň arasynda Pribaltika we Ukraina bir nemete beket ýalyk bir zatdy da. Orsiýet bilen nemäň arasynda ýa-da kommunizm bilen Ýewropanyň günwataryň arasynda şeýlet indi. Bunu birazrak serhede ileri süýşürip Orta Aziýa bilen belli ýa-da çizmegi mümkin, işaret etmegi. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar. Bu zatlar hem o görülmezden ýa-da gelmegi ýalňyş bolar. Soňam ýene de bizim ýa-da tebii gaz resursumuz şu at gyzykly. Entek dünýä bu asyryň soňuna çelle ýa-da tebii gazdan ýüz öwürmezler. Tebii gaz ulanmana dowam eder ýöne ýa-da benzin diýdi, ýene näme diýdi, şoňa benzeş ýalňyşlardan ýüz öwürýärler. Uma o Türkmenistanyň entek gerekli taraplary bar. Onuň daşynda Türkmenistan o çöl, su problemasy bar. Ygtybarly däl, o döwlet guruluşy ýok, halky sowatsuz hiç bir näme gurup bolmaýar. Ýa-ni bir ildeşimiz Germaniýa gitdi şo taýda diýip ýazypdyr da ine biznes forum etjek bolýarlar diýär. Germaniýa hiç haçanam kanunyň bolmayan ýurtlar bilen iş ýöretmeýär. Ine Türkiýe de kanun işlemegini besedip başlandan ýa köp zatlaryny çekdiler de. Maýa oýumda Germaniýa däl beýleki günwatar ýurtlar hem çekdi. Italiýa, Ispaniýa diýdi. Hemmesi öz maýa oýumlaryny ýzyna çekýär. Çekmelem. Pul kanuny halayandır. Kanunyň ýok ýerinde pul bar bolsa ýa-da mafiöz sisteme gurulýar. Olam soň ýa-da hem puluny soňuna getirýär. Iň soňunda ine Türkmenistanda kanun ýokdy. Hakykatan bir mafia usully bir sisteme bardy. Bulam näme etdi? Iň soňunda ine Türkmenistany garyp, pulsuz hemme zat bar ýöne garyp halkynyň eýem 2 milyon, 2,5 milyon daşynda. Entegem daşyna çykmana dowam edýär. Ýurdun içine dolanyp barýandan daşyna çykýanlaryň sany köp şu wagtdan. Şeýlerak bir ýagdaý bar. Ve Türkmenistan ýa-da geopolitika tarapyndan kän yktybar, ýa-da ykdysadyýet tarapyndan kän yktybarly däl. Geopolitikanyň hem esasy bölekleriniň ýa-da esaslarynyň biri şol nemedir? Ykdysadyýetdir. Aňyrsynda ykdysadyýet ýatandyr. Eger ykdysadyýet ýok bolsa diýmek imperializm bardyr. Ine Orsiýetdäki ýaly Misal üçin Türkmenistan ykdysadyýety bilen gyzyklanýan däldir ýöne resurslaryny sömürmek isleýär. Başga zat ýok bu taýda. Bu zatlara şeýlerek seretmeli kanunyň bolmayan ýurdu bilen iş salyşylýan däldir. O hamrada şeýlerek benim görüşüm. Geçtin kemine şol geosiýasatda biz hiç bir tarapy unutmalar ya gözden saptırmalar. Elbette Hytaýyň öz gyzyklanmasy bar, öz peýdasy bar. Bizim regionymyzda umumalanda ýekelikde alanda Türkmenistan'da. Şol bir wagtyň özünde. Hytaý ýuwaşyk bilen pişik basyşyny edip öz siýasatyny ýöretýän gaty uly milletli döwlet. O dünýäde ykdysady derejede Amerikadan bir aşatly duran diýmesek oň öňüne geçýän başga döwletem ýokdy. Şunkun mene şeý diýip düşünýär. O indi Hytaýyň etjek bolýany dogrudan sen aýdyşyň ýaly şol ýa-ni şo parahatçylyk donuny öz egnine geyip indi
Ýewropa döwletlerini ýa şolar döwletlerin bazarını öz elinde saklamakçy. Oňa da şuň kun päsel berýän Orsiýadyň alyp barýan basyp alyjylykly siýasaty. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Hytaý her eline bir garpy tutuşýaly, bir eline Putini saklajak Orsiýet bilen sebäp o taýdan mugut bolmasa yarım mugut ya mugutdan mardan resurslar da aşağı batıyor öz ýurduny. Tokoy diýdi, nebit gaz diýdi, suw diýdi, näme diýdi, aýkaratkan o taýdan daşaryp dur. Öz haritlaryny getirip Orsiýada satýar, yuanny. Indi Orta Asyada gerek Türkmenistanyň gerek şertnameler bar, näçe ýyllyk baglaşypdyr. Näçe meşhurdäki gaz ýapyk kapylaryň arasynda geçirilen gepleşikdir. Ne parlamentiň habary bar Türkmenistanyň, ne statistikasy bar bularyň, ne de halkyň habary bar. Şoň üçin bu zatlar bizine ýurda bar açyklamasak mümkin bir zat diýsek onu ýalňyşmagymyz mümkin. Ýöne Hytaýyň gaty uly gyzyklanmasy bar biziň regionymyz boýunça, hatda Türkmenistan boýunça. Emma Amerikanyň öz gyzyklanmasy bar, sebäp Orta Aziýa ýani Hytaýa tarap süýşde diýmek onda bir Orta Aziýadaky halklaryň, döwletleriň, milletleriň ykbaly näbelli bolup galjak. Gelecekki Ýewropa üçin ýa ýüpek ýol üçin bu döwletleriň öz garaşdyrylygyny saklap alyp galmagy ýa öz islegçi sowda gatnaşyklaryny ýa halkara gatnaşyklaryny gurulmagy mümkinçilikleriniň alınmadygyny isleýärlerdi. Sebäp Hytaýly meselede de görüp otyr Uýgurlaryň düşen ýagdaýyny. Şoň üçin Uýgurlar musulman, bir Orta Aziýada akylyň hemmesi musulman, ondan bir musulmany edýän morzalar beýlekiň ýüzünden sypalamajagy görünip duranda. Şoň üçin biz özümizde gerek netijäni sowy ýol galy berse de biz bir gat gidip ýatan ullakan baýlyklaryň üstünde oturan bir kiçijik bir millet bu. Sapara aýtmyşlar Pekiniň bir köçesiniň ýaşaýjysy bütün Türkmenistan. Şoň üçin olara pitçiň atarlyk ýagdaýymyz ýok. Ýöne şol bir wagtyň özünde şolar bilen deňeçerräk güýç bilen özümizi gorap saklamagy ýa-da siýasatymyzy ýöretmägi hukukun arasında yaşamanı öğrenmeli millet biz. Onun başarır Türkmen, yani şonu bizi yetirmediler, ya yetiren aklar ya yetirmeyecek bolýarlar. Yoksa mana görüp otursunuz vatandaşlar halkımızın içinde nahil akıllı başlı yigitlerimizin, gıylımızın çıkıp oturan. Elmedamam şu adamlar bardı şuun ama ertiren bolur, hasam köpelür, yani şuları şol yürüytü ılımsızlık koymak siyaseti alınıp barlansan mankurtlaşma siyaseti diýip ýani men onu. Ine şol netijesinde şuun kun 30 ýyllar elimizde bizim bir ilmi potensial galmady. Bar, gaty ýokajyk olum ýurdun daşyna bizim umit baglaýar şolaram gelip ine görüşe goşalar we soňundan öz halkymyzy, öz döwletimizi, öz milletimizi başardygyça arşa galdyrarlar diýen men ullukan umit bar. Ine şol ýene de geosiýasaty dolanyp gelsek, ine şu taýda esasy päsgelçilik Hytaýda päsgel berip duran, hani Orsiýet bolup dur. Türkmenistana da 140 ýyl bäri Bokurdagyndan tutup duran, ýene de şol Orsiýet bolup dur, şol regionaky hemme döwletleri öňkü Orta Aziýa Sowet Respublikalaryny. Elinden sypdyrasy gelenek beräçede o şolary erkinlige däl Hytaýyň hataryna geçirýär. Şoňa peşkeş beren ýaly diýerdi. Ýene şeýdi Putin siýasat ýöretýär. Ýöne biz hakykatdan öz garaşdyrlygymyzy, döwletimiziň milli garaşdyrlygymyzy çıkmak için yine şu gün fırsat gelip berdi. Şona biz bir oňaýly, bir akıllı derecede ullanıp bilsek, onu ol maksat real hükmen de soňa baraýmaly bolajagym görünüp de bolmasa da Türkmenistan kartadan ýetip gider beýleki döwletleriň arasynda paýlanşylyp. Yine o hukm var, ona maýtmak gerek siýasatda. O taýda bähwit idarlanylýar, adamlara seredilen her bir döwlet öz bähwidini seredýär. Şol sany Ýewropada bähwidi bar. Türkmenistan'ın gazyny şuma Ýewropa aktarylsa diýmek gazyň narhy ardarlajak. Diýmek şo döwletleriň halklary öz hökümetlerine närazy bolup köçelere çykjak. Olum an fakt. Emma bize bähwitli tarapy şol döwletleri biz gazymyzy meselem tapyp o taýdan biz harit alyp bilýär, ýa täze tehnologiýalar alyp bilýär. Şeýdip ene sowda gatnaşyklar ösýär bize mesuk diýär. Her bir döwletiň öz bähwidi bolmaly. Şol sanyda da Türkmenistan. Şonu mene etjek bolýan ýigitlerimiz, gyýylarymyz bar. Şolary mene açyp çykardyk 3 ýyl ýarymyň dowamyny.
O yeterlik mi bu güç yok mu? Onu vaat görkezler yani bizim emme uğrumuz o tarafı. Ya şona edinleydim gıysaça. O hal Murad bir 4 minutumuz aldı, son sorulara geçip veririz. Şu taýda bir kiçiräk bir zat aýdyp geçecekdi, yani Xitay bilen Uygurlaryň gatnaşygynda. Xitay aslında bunu yani musulman deyip eden ok. Indi bu Xitayda bolýan zaty düşünmek üçin biz kän uzağa däl edil Owganistana gelmegimiz yeterli. Ýene Owganistanda özbekler bilen türkmenleri gysýandyr, yerinden çykarýandyr, ýuwaşlyk bilen başlady. Öňümüzdäki ýyllarda hasam köp görürs. Ýa-ni şo yerli özbekleri, türkmenleri, ondan soň elinden güýç gelse edil Xitayda ýaly konslagerler, kamplar, ýene nämeler gurarlar şo taýda. Bularyň üstünden iş geçirerler. Ha bu näme üçin edýärler? Ine esas asıl soram bolsa, ýene däm şu aslında geopolitika bilen balanşykly. Başka bir dilde gürleyen, başka bir millet senin serhetinde yaşayan olsa, demek bir gün olmasa bir gün şo nämäni bölüp alar diýär. Soň ýene bölüp almak üçin hem kän sebäp bar. Uýgurlary el alın, Uýgurlar eýem göne Özbegistan, Kazakistan bilen esasan balanşykly ýakynda. Şu Özbegistana, Kazakistana, Täjikistana da goşsak bolar. Gaty ýakyn serhet diýen ýaly. Ondan soň edil şo ýagdaý Owganistanda da geçýär. Ýaşaýan Owganistanyň serhetinde ýaşaýan türkmenler bilen özbekler gönüden göne Türkmenistana ýa-da Özbegistana bitişik dur. Sepleşip dur. Demek o Özbekistan, Türkmenistan bir gün olmasa bir gün güýçlense goldaw bererler. Soň o gowy bolmaz diýär. Ine şol ikisiniň hem şol aslında maksat aňarsynda. Ýogsa hem Xitaýyň öz yerli musulmanlary köp, ýa-ni dünýäde en köp musulmanyň ýaşaýan ýurdy Xitaýdyr. En köp bir ýerde, bir ara, yani bir ýurduň içinde ýaşaýan musulman sany Xitay. Ýa-da Uýgurlaryň o musulmanlygy däl, onu ýa bizim medialarymız ine o musulman bolanlygy üçin diýerler-de. Näme girip seretseňiz Ýewropanyň ýa-da Amerikadaky mejlisdäki aýdylýan zatlarda o taýda musulman bolanlyklar üçin edýär diýip aýdan, başka milletten bolandygy üçin diýip aýdylýar. Bu taýda başka bir milletten bolanlygy bar, birem şol başka milletin edil serhedin aňarsynda şo bir dilde gürleşýän nemesi bar, toporlary bar. Olaram öz başda gaýratyn ýurt hasap edilýär. Bir gün olmasa bir gün güýçlenen wagty neme edip bilýär diýär. Soňra bir başlandan soňra munyň iýize dönüşi ýok. Uýgurlaryň ýagdaýyny Uýgurlara garşy basyş etdiňi şonu düýpli ýok etmeli, ýok etmegem näde edilýär? Assimilýasiýa etmeli. Assimilýasiýa bilen bunu başarjakdyklaryna inanýarlar. Güni atar ýurtlar hem bunu kozur ýaly bulanýarlar özlerine. Gerekli wagtynda ine kabul ederiz Uýgurlara garşy eden işini diýip o haýwat atyp bilýär. Xitay hem o izah etmäden ýalak bolýar şey edip beýän bir näçe ýyllardan bäri dowam edip gelýär bu zat. O zat däl, dogry zadam däl. Ve yani o topraklarda Uýgurlar ýa-ni ýyllardan bäri ýaşap gelýär, täze göçüp baranam däl. Xitay diýip bir Xitay Halk Cumhuriyeti döränden soň baran adamlaram däl. Ýa bu öňden bäri ýaşap gelýärler. Şeýlerak bir ýagdaý bar o taýda, Murad şonu aýdaýyn diýdim. Oy. Atydyň kemine hakykatdan Uýgurlar ola taýda asırlar o ýaşap gelýär. Dili boýunça da bular özbeklere gaty bolýar. Kese bir millet diýseňem bolsa gürleşi stili hem de egneşigi o däp destury hem özbeklere kybapdaş bolupdy. Hawa. Alan meselelerim sen aýdyşyň ýaly hakykatdan şo problemi bar.
Onun gün matar özüne gerek wagtyna şol ýa-ni bir uýgurlyk meselesini bir onsoň ol Tibetin meselesi var, o taýda Dalai Lamaly var mesele. Şulara mene ullanýarlar. Bu siýasat, ulu siýasat ýa geosiýasatda bulan ullanmaýan zatlary ýok. Biz ýöne şol kiçi döwlet hökmünde şulara seredip özümiz nähil alyp barmaly nädip biz öz ýolumuzy tapmaly, uğrumuzy tapmaly. Şo arada biz biraz kelle döwmeli ýa-da şaýsa botmaly diýip düşünýär. Vallahi. O soralar bar bolsa geçber el bolmaz soralar. O ýyldaşlarymyza soraklaryna. Buluşlar barada soraýarlar. Bizim hem içimizde buluşlar şeýle hop çıkarıp biljek diýmek dogry edýärler diýe. Buluşlar o derecede sany köp bir neme däl, ýa-ni 57 000 bir zat resmi taýdan da ondan ikesi bolanda da ýene de köp däl. 57 000. Soňra şeýle bir zat bardyr. Ýene Amerikada dürlü milletler var da ýa-ni näme diýip aýtsak bir 200 dünýäde 200-300 san millet var bolsa hemmesi hem şo taýda bar. Vekiller var şonun. Ve ýaşap bilýärler. Bu adamlar o tarapda ýa-ni Amerikada bir arada tutýan zat näme diýip soramaly da, sen soramaly. Kanun tutýar birinciden. İkinciden ýa-ni ykdysady mümkinçiliklerin köp bolmagy. Dürlü hemmekime el ýeterli bolmagy tutýar. Mysal üçin Hindistandan bir adam bir şahıs, bir kişi diýeli çıkıp barıp şo taýda bir firmanyň CEO'su bolup bilýär, ýa-ni müdiri de bolup bilýär. Ya da Türkmenistan'dan barıp baba mümkinçilik bolsa bolup bilýär, ýa-ni o taýda ne dil, ne de din, ne de senin kulturan diýildi. O zatlar işlänok, o taýynyň aýratyn howasy var. Näme üçin oşon ýazady Türkmenistanda da döredip bolanok ýa-da Hytaýda da döredip bolanok. Sebäbi öz nemesinden o beslenýän bolmaly da. Diýmek Hytaý ýa-da Owganistan mümkinçilik bolsa goňşy ýurtlaryň edil orsun Ukraina girişýälik. Olaram girer diýär-de. Men olsam girerdim diýär. Şoň üçin ýa-ni şoňa görä bir öňüne alýan bolmaly. Bular bu işte. Şonuň üçin bunu birinciden ýa-ni başga millet ýa-da başga neme diýil ýa-da azçylyk nemesine hop hökmünde görmeliler. O düýünden ýalňyş bir mesele. Sen hop hökmünde görsen, olaram hop hökmünde görýär. Ýöne buluç nemesi azalaryň sany az, soňra gelen tarihi belli. Ýalňyşmasam bu Ors döwründe getirilipdir, kommunizm döwründe. Ýöreýte yerleştirilipdir we soňky 30 ýylda da buluşlary ýa-ni narkotik serişdelerini serhetden daşamak boýunça ulanýarlar. Onu ameliyattan çıkarmazlık gerek. O halmurada. Hakykatdan onsa buluşlu mesele men ol milleti ozal gören milletimde şol 90-njy ýylyň ýa 91-nji ýylymdy ýa-ni Maro oblastyna internasional eserleriň sowetlaryň barlama, şuralaryň barlama tanışma gidemde gördüm men olar barlygyny. Ýöne hakykatdan sen aýdyşyň ýaly men bu meseleni kän galdyk Azatlyk radiosyna da 90-njy ýyllarda 2000-nji ýylyň başynda. Buluşlar şol ýemede perevoşyk bolup işlediler. Şu ulanýan slang sözüni aýtsak, o gatnadyjy. Olar Owganistanyň eşeklimi, piyadamy arkasyndan şol ýa-ni neşe narkotikany getirip soňra şol Mardan manırlığını Aşgabatdan konteyner bilen nire ya Taşkent'in üstüne. Karşı narka trafiği Owganistan'dan şol Mara gelýänçe öpsüneden Türkmenlerde esasy buluşlar diýip bizden maglumat gelerdi. Ana şoň üçin şol buluşlaryň wekilleri köpçülikden türmelere basylan.
Ýöne ne derecede olur oturupdurlar, tutulupdurlar ya atılıpdurlar. Oňa bizde millet sany boýunça elbetde häzir şu gün elimizde maglumat ýok. Ýöne şol hatta atuwerlerlerim soň şol pulun güýji bilen ya berilen para peşkeş bilen şol atu jezasyny gaýtaryp alypdyrlar ya bir topar ýankyn narkobarony halat edipdirler diýen gurrun bar. Ýöne şol mesele azally haçan Orsiýadyň goşuny ýemeden Türkmenistan serhedinden çykarly da 99-njy ýylymydy ymykly çykan. Ine şondan soň ine narko trafik azally sebäp bolup şol Orsa ofitserleri gözüni yumup ýa-ni şol buruşlary geçirýän eken serhetden öz paýlaryny alýan. Näme üçin buruşlar ullanýar? Naýdyň bolly sebäp ol yerli halk türkmenler geçirýän bolsa serhetden soňra üst açyljak-da. Emma buruşlar geçirse olar türkmenler aýdylman galy ýa bilinmän galy diýen niýet bilen ne orslar buruşlar ullanýar şo taýda şol ýyllarda. Ene size anagrak maglumat şeýler ýöne millet köpmün olaň elbetde ýaşamada ol haky bar, hukugy bar. Eger Türkmenistanyň grajdanyny bolsa elinde pasporty bar bolsa näme üçin ýaşamaly? Öz dilini gürlemege de haky bar. Ýöne ilkinji nowatda Türkmenistanyň konstitusiýasyny we beýlik kanunlaryny dogry ýerine ýetirmeli. Hiç kim o taýda ýeňillik ýa agyrlyk çäresi ýok. Kanun hemme kişi üçin, istenlik millet üçin ýa wekil üçin dessendir. Halmyrada ýene bir soru bar. O soru ýalaly. Täze türkmen elimiz gurulandan soň SSR darganda köýen pullar gaýtaryp berersmi? Meselem bizim bir maşina yeter ýaly pulumuz bardy diýe. Indi bu üýtgeşik bir soru. Yani bu sorun jogaby ine şeýlerek berjek. Aslında bu SSR darganda köýen pullar o ýa-ni esli bolup gaýtarylyp berilipdir ýa-ni Saparaň döwründe gurrun berýän nemelerini orta çykaranyňda. Türkmenistan bütün SSR'ın nemesi boýunça almadyk zatlarynyň bir 10-15 hissesini alypdyr da ýa-ni käbir zatlary. Şu at gözüme getirýärdi. Alypdyr ýöne bu zatlary o elde tutmana bilmedim ýa-ni akyl mı ýetmändir, düşünje mi bolmandyr. Şey dip gitdi bu zatlar ýa-ni her gezek elinden bir nemäni düşürende ona ýerden alyp berjek adam bolarmy bolmazmy? Sonra şo taýda bolmaly. Bu bir ikinci meselesi bizi o SSR bilen ýa-ni hukuky ýa-da taryhy hukuk geçiş tarapyndan bağlayan bir zat ýok. Täze Türkmenistany SSR bilen hukuky taýdan bağlayan bir zaty ýok. Ol boldy geçdi köýen köýde ýa-ni gelen geldi ol SSR'den o neme geçiş döwründe däl-de o 94-nji ýyldan 95-nji ýyla geçiş döwründe ýitdi ýa-ni asyl ýetgi garaşsyzlyk goşa durna içinde garaşsyzlyk alynandan soň boldy. O da biraz o düşünmeklik gerek ýöne Halmyrada o döwürleri gowy o döwürlerde ýaşanan adam men Halmyrada söz bereyim. Sağ ol kemine hakikaten bu halkymyz üçin bir gaty agyr we wawaly mesele bolup durda şu adamlaryň bar ýygynçygy sebäp zamany ýygynan puly edilýän bir günüň içinde köýüp gitdi-de. Olam haçan köýdi? 90-njy ýylyň 1-nji noýabryny Niýaz karar çykartdy. Türkmen manadyna geçmek bardy. Ine şu taýda bankda ýa-ni özber kassada maýa goýumlar bolan halkyň ähli puly goýup gitdi. Berjek diýip karar çykarmady. Parlament hem karar kabul etmedi. Şonuň üçin näme bolar? Haçan bolar? Garma görmelikde halkyny biýalas şol ähli ýa-ni bir döwür dogrusyny aýtsak kemin öýde pul saklanan adamlar şol özber kassada bankda saklardyr da öz goýumyny ýygynçygyny soňra olam arasa pul bolansa gazançdan gelen pul bolansa soň maşina aljakmyň, öý aljakmyň görünüp durdy. Soň hökümetden sana hiç azar beýdar ýokdy da şu meselede. Şoň üçin adamlar puluny ýa ýygynçygyny banklarda saklanyny gördi. Elbetde şol döwrüň mafiozlarym ýa-ni bir alyp satarlarym, söwdegärlerim meselem mene şu günkü Gurban Gulyň ejesi söwdeger da gece güni jygyrlykdan çykman oturan aýar.
Iskalatdan bir manada alan zadyny ekidip jygyrlykda 3 manada satyp maşgalatyny eklenýär. Onu aýtmak gerek. Onu bugün näme eje diýip o arşa çykaryp otyrlar. Muňa mejesi Gurban Sultanyň näme aýdal bu meselede? Näwu? Ýöne bolýa biz başga da aýdyp otyr şumal etýän görüňiz halkyň puly köýdi. Şol sany meniň hem şol çağalara goýan pulum bar, o aýlymyzdan ýygnanymyz bar, şolaryň ulalaryny okuwyna gerek bor, ýa durmuş toýuna gerek bor diýip 1000 rubl, 2000 rubl erseniň adyna durdy da. Ine şolaryň hemmesi köýüp gitdi, ýygyna tölenen zadym ýok, berjek diýip edilen wada da ýok. Ondan bäri 30 ýyl wagt geçdi. Kemine doğraydı. Yani şol döwür geçilen ýemani biz bugün hukuk derejesinde galyryp bilmeýär. Biz diýene diňe şonuň barlygyny ýa bolurlygyny tekrarlap bilýär. Yani bütün halkyň näçe puly köýüpdir, kiminki köýüpdir. Elimizde kagydam ýok, berilen bolsa käşe şol döwür bankdan. Ine şunça pulumyz köýdi, hökümet de boyun alýar. Şunu gaýtaryp bermäge diýip. O Staliniň döwründe edildi de. Yani halktan pul karz alınıp bir yerine obligatsiyalar verildi. Sonra şol obligasiya 100 manat diýip ýazlanmalsa, ýa-ni bir Hruşçowyň döwründe 10 manata geldi, Brezhnewiň döwründe 1 manata geldi. O 1 manata da 2 paçka çilim düşük. O şol berilen halktan ýygnalan döwrüm o taýda bir soru goýun alyp bolýar o pulu. Ene şeýdi o puluňa ýa o karzyňa hömmeti ýetdi. Döwlet halky şeýdi barlaýan ekan. Niýaz bolsa asla hiç de boyun almady. Ene şeýdi barlady halky. Onun için biz bugün şol Sovet döwründe halktan alınan ya yitirilen milyardlar rubl bolýar. Ondan sonra monegar şol döwrüň pulun hömmeti bilen hasaplasak 1 rubl 60 ve 1 dollar 65 köpükdi. Ene SSR'in narxy şol 65 köpük 1 dollaryň bahasy. Ene pikir edip görün her maşgaladan yitirilen näçe min ýemen rubl dollara urjak bolsaň 1,5 mesesine bolýardy. 10.000 rubl koyan bolsa bir maşgalan diýmek oňa 15.000 dollar edip bermeli şu. Nerden tapmaly bu zatly? Nire ýok etdiler. Şol döwür halk sesini çykarmany oturansoň, indi bizde şuň kun ýuridik esas ýok şular talap etmek. Eger halk talap eden bolsa, onuň döwlet kanagatlandyrmadyk bolsa, ine bu taýda eýer president emele gelýärdi. Ine döwlet bilen halkyň arasynda şular ýa dawa boldy, hökümetten şonu çözmedi. Çözmän üçin şolar jogapkar diýmek. Emma halk şu döwür talap etmänden soň 30 ýyldan soň ýa 35 ýyldan soň biz nädip onu ýygyna gaýtarmaly. On şu pul goýan adamyň özleri me enne dünýede ýok köpüsi. Ne? Şu real mesele var. Ben bärde pikir edemek şu pullary ýa halkyň puly ýygyna gaýdyp gelerdi. Berliän bolsa menem almaly adamyň nowatyny durmalyň biri. Şonu aýdyn diýdim ýurtdaşlar. O ýöne Saparaň döwründe eslisi bilen gaýtarylyp getirilen şonuň hasabyna köp işler edilen 8.000 döwrüge ýanky özel kärhanalar ýanky iş dünýäsi döräpdir. Ine şo zatlaryň hasabyny döreýärdi. Kemine ýa-da bir düzediş bermek gerek. Saparagan eden işi ýa ýurda getiren ähli tehnikasy ýa gymmatlyklary ol özüniň şahsy inisiativasy esasyny kellesini tekne salyp gidip o döwletlerden daşy goragly getiren ýükleriniň hasabyny edilen zat. Ol orsiýet mesaňa şol pulun köýdi men sana berýän ýöne gözüne alman başardy Sapara. Ine şo taýyny mertlik. Şonu aýtmak gerek. Onu mesaňa eser ýykylan üçin berýän ýaýdan ýeri ýokdur hiç bir. Yani halkımız iyi becermedi bunu şeyle olýardy. Ýygyna da durup durmadan Traktörler metallom edip satsaň taşary ýurtlara arzan bahadan. Eýrana sat. Taşary ýurtdan däl, uzak däl, Eýrana satdy. Metal 3-4 ýyllap şol Sapara getiren ýemesin tehnikasyny satyp gün görüpdir halk. Niýat çörek berdi diýip. Belan sapynyň meren atmaýar halka. Şol getirilen tehnika satyldy. Yani biz bilmedik. Kaldırsalar şo ýyllaň ýemesin. Halk şo un bolmansaň ana makarony üwep, soňra un edip nan mişirdiler. Şuň kıyaşlar soramyň diýen atarlaryňdan aýdyp bererler. Yani şo da haçan mümkin boldy. 94-nji ýylda ine şol Saparagany ine wezipesinden aýryp Ogo hojalyk ministerligi çympitraga edilenden soň ýa çykdy bu zatlar. Ne iktisadi meselede şeyledi. Ava.
Sonra o täze Türkmenistanda halkyň aň düşünjesine dogry täsir edip biljek, özüni we bu wezipe laýyk görýän deputat kandidatlary häzirden nähili taýýarlyklar görmeli diýär. Oho, ular men böyle maňa degişli Näme hal burada diýip sorapdyr ýüzüne. Berenem muzu atowardyr. Men arzuwym şodur, şular ýaly soraklaryň berilmeli. Ene biz aýdyp otursa, ýurtdaşlar täze Türkmenistany gurmak üçin bir ilkinji maksat ýa başlangyç täze parlamentden başlanmaly. Şol parlament islenlik halka, döwlete, gelejegine bagly kanunlary kabul eder. Şoň esasyny hökümet işler, şoň esasyny sud hakimligi işler, şoň esasyny partiýalar dörer, şoň esasyny türlü döwlet guramalary ýa bir garaşly guramalar şol sany ýer suw reformasy geçirilir. Şolaryň hemmesini kanunlaşdyrjak parlament bolmaly. Kararlar kabul etmeli. Şo parlamente deputatlar gelmeli. Şoň üçin jan çekip aýdyp oturan orlukları döretmek zerurly. Şu orluklar öz araňyzda bilýäňiz, kim hödürlense, kim şo parlamente bar deputat bolup otursa, diýmek şu edýän maksatnamalymyzyň ýa beýan eden hemme bizim bar ýazyly durar. Okan seret görün. Şolaryň amala aşyrylmagy üçin bize şu taýda şu zatları düşünýän öz halkynyň, döwletiniň gelejeginiň, öz nesliniň aladasy bilen ýaşaýan adamlar parlamente gelmeli, hökmany zerur diýip hasap etdi. O ta agzy boşlaryň baryp oturmagy, käkelemegi, bir arzu eden adamdyň diline gürlemek gerek, iş edýän parlament gerek. Kanun çıkardı mı parlament? Demek şu kanunun yerle yetirişini şu parlamentin özü parlamentin içindeki deputatlar gözegçilik etmeli. Kimin üstü bilen? Yerli prokurorlaryň üstü bilen. Prokuror kanunlaryň yerine yetirişini gözegçilik edýän gurama ya edara ya işgär. Şeňmi? Biz bolsa prokuror düýbüniň başy funksionär adamlary iýdarlamagy diyen ýa hukuky berdi ine iksan diktatura. Olaň borjuna girenak ýa olaň tersine halky goramal konstitusiýaň arkasyndadyr. Bular orta tersine işläp otdy. Şonuň üçin parlamentde sizden neçe haýyşym öz araňyzda seredin kim münasip? Kim bar? Bilýäňiz de men meselem ýemede bayramarly kim ýaşaýany bilemez o halkyň. Kim hödür etjek? Şu ýeriň adamsy bilýän. Kim bar o? Kim şular ýaly işin höttesinden gelip biljek? Kanunçy mı ol, ykdysadyatçy mı ol, ýa şeýle adammy, tapawdy ýok. Kim bolup biljek şu birinji 5 ýylda şu kanunlary şu arkasyna dik durup, şu berjaý edilmegini gazanjak. Hiç kimden ýüz görmän, gep çekmän. Ine şular ýaly adamlary parlamente gelmegi iňen zerur. Ýok, ýene de o ýüzüňe gülüp ýeňsäňde pıça vurjak adamlar geljek bolsa, ýa ýüzüňe gülüp bakyp ol niýazyň hyýaly hemme men siziň ogluňyz diýip wezipany emnaldan soňra men siziň ataňyz diýen etjek bolsa bularym onda bolmaz. Ýa dogan garyndaşyna kömek etjek bolsa, ýa şolary işe çekjek bolsa, olar ýa deputatyň gelmegi gerekdir diýbinden aslynda parlamente. Ondan parlament gelligidir o parlament bolmalylar. Men düşünjem boýunça parlament hemişelik işleyen parlament bolmaly. Üç hepdesin meselem oturup aşavatda işleyen parlamentin jaýyny. Soň gidip bir hepdesin saýlanan okrugyny gidip şol kabul edilen kararlar, kanunlar nähil derejede işleýär. Yerli parlament nähil işleýär. Yerli hökümet näme işleýär. Nämenin şolun kemçiligi bar. Nädip bilelikde düzedip boljak. Soň o taýda ýerine düzedip bolmayan zatlary belge alyp gelip merkezi ministerlik barmy, hökümet barmy? Şolar bilen gepleşip, şolar ýaly ýagdaýymyz bar, şonu büdjete salsaň diýär, plana goşsaň, şu ýylyň kam, inniki ýylyň gysgaly gerekmi? Ikinji derejeli temam ýa 10-njy, onun şo taýda ýerini çözme, gatnaşmagy hukuky hem borjy bar deputat. Deputat bolan menden ortugyna knişkan salyp, poeziýa, samalyotda mugut uçmaly, gelmeliligin ýa düzgün ýok. Halkyň öňüne sen borçly adam. Halk şo aýdyl bir meselem bir etrabyň adamsy barda, aýdy 30 000, 20 000 adam. Ine şolaryň ählisiniň ykbaly sana ynanylyr. Sen şolaryň adından görülýän. Ya şolaryň maksadyny, emesini, arzyny, şikaýatyny kanunlaşdyrýan adama, ine şol deputat diýilýär. O deputat bol kürsüde oturmak üçin gelen adama deputat diýilmi?
Hani 30 yıl otur da adı vardı, ödü yok adamlar. Hani meclisi. Kim birini tanıyan şolu? Bir cinnet gelecek kömek ettiler mi öz halkına? Yok. Hemmeti yal yağısı. Yani hemme şolun cevap verir. Şu yurtta bolyan ähli bir kanunçuluk şolardan gelip çıkýandyr. Hemme kategoriýany gurrunetdik de boğulumlar günahkar, doktorlar günahkar, polisler günahkar, ine yemki prokuratura günahkar, KGB'si günahkar, tamojnasy günahkar. Näme üçin deputatlar bardy zat diýdi. Şolun hemmesi günahkar. Şu 92-nji ýyldan soňra kim gelen bolsa häkimet deputat bolup hemmesi günahkar. Şu goşadyrnak üçin halk maslahaty bilen. Şolaryň razylygy bilen, şolaryň kömegi gollugy bilen Niýaz halky şuwuna düşürdi. Ne? Biz gaçaysak şeýle şoň üçin gaýrat edin. Hem mäňde haýyş tora beren adam üstü bilen aýdýan bütün halky ýylan. Şuňdan oýlanyň pikirlerini kim nersiz götür etçi. Owadan söze alınma. Owadan işetçi adamlar saýlan. Ýaş bolsun, tapawdy ýok. Alyp gitjek ýaşlardyr döwlet aňyrlygyny. Bilmeýän bolsa bilmeýän zadyny bilýänlerden öwrenir. Ne öwrenip otursa biz hemmemiz biýrek-biýrekden. Utanım dagyn, çekenim dagyn bilmeýän zadymy öwrenmäge soragan berip bilýär. Ine şeýdi parlamentde da deputatlar işlemeli var. Bilmeýän zatyn kanunçylar var. Beýleki döwletleriň kanuny var. Degeşdirip görmeli. Aralyk maslahat etmeli. Günnelik şu taýaklap ýani ýenşilep öwrenmeli şu kanunlar. Şondan soň ine halkymyza biz bir ýygyl bir zat hödür edip biler. Bolmasa bolmaz eme watandaşlar. Şonu aýdyn. O hamrada bizde deputat sözünün manysyny bilen oklar. Deputat diýmek vekil diýmekdir. Bizim düşünýän dilimize geçirende vekil diýmekdir. Kimin vekili? Yani halkyň içinden gelýän bir vekil. Indi bu soň bir ýylleşme sorapdyrda ýa-ni parlamente diňe ýokary bilimler bolarmy diýip eýle bir näme ýok, ýokary bilimli bolmaly diýip ýöne nähil bilimli gelse şoňa görä bolup gidýär ýurdun ýagdaýam. Ona ýatdan çykarmaslyk gerekli. Ýöne bir näme ýagdaý bar da bizim de şu wagtçaly hiç deputat ýa-da vekil saýlap, vekil nädip saýlanýar, vekil nereden çykýar, nädip çykýar, agaçda gögerýärmi diýen ýaly bir türlü sorawlar hem gelip biler. Sen bilemiz ok biz ýa-ni vekil ýa-da deputat o nädip çykýar, näme esasında çykýar. Bu ýa-ni ýurtlarda türlü bolup bilýär. Esasy köp bulanýan böyle partiýalar ýene saýlawlar bolýandyr. Saýlawda deputat saýlawlarynda siz partiýany saýlaýansyňyzdyr. Ya da şonuň ýanynda garaşsyz bir deputat çykyp bilýär, onuň belli bir derejede gol jemleme gerekli. Soň şo gol jemlenden soň saýlaw komissiýasyna tapşyrýar. Ine meniň arkamda şunça adam bar, meni saýlajak bolýarlar diýip sen aýratyn öz başdan girip bilýär. Indi sen mysal üçin bir partiýa bar, şu partiýa şu deputat hödürleýär, ýa öz demesinden ýa-da şu deputat ine men şu partiýanyň adyndan girýän, meni saýlan diýip özüni reklam edip bilýär. Şoň esasında da näme ýöne häzirde nähil taýarlanmaly diýilen bir soragyň jogaby Türkmenistan üçin gaty kyn. Sebäbi bu zat ýa gaýşmaýaly biz bilemiz okda. Deputatly bir nämämiz ýok, tejribemiz ullakan. Onda da bir demokratik sistemanyň esasında gören deputatlarymız hiç ýok. Doğa nähil boljak, näme bolar diýilen sorawlara ýa-ni düşündirseň hem belli bir wagtçaly düşünilmez bu mesele diýip pikir mene. Ýa-ni başgaladan ýetişýär deputat. Bana sorasaňyz nädip taýarlanmaly diýsem başgaladan ne çağa kandan başlaýar bu iş. Ýa-ni gynansak da bizim geografiýamyzda şeýlerek. Ýa-ni ejesi kakasy ogurlamagy öwretse ine ýa-ni Berdimuhammedowyň ejesi
Nemeden oğurlap alan zatlarını 1 manattan alanını 3 manada satýar diýdi amyrada. Yani şonu görüp yine oğlu ejesiniň şey pul gazanýanyny gören adam deputat edin hany nähil deputat bolar. Sizin bilen iş bolmaz. Ha, sizin edip biljeği işiniz soň indiki saýlawlarda başga bir ýerini saýlamak bolar ýöne saýlandan soň 5 ýylyňyz gidýär. 5 ýyl, 6 ýyl, ýa-ni näçe ýyl berilýän bolsa şo gidýär ömrüňizden. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Men ştat bir ady düşünýärken ýeme birinciden şu mahallyny ozak aýdyp berdim da ýörete şol geçen gepleşiklerimizde bir ýerde şu parlamenta başlap aýdymda bizni birinji saýlawymyzy majoritar sistemede ýani halkyň göni saýlamagyny geçirmeli bolýar. Sebäp bizden tek hasabarlanan partiýalarym ýok, düzülen partiýada ýok, halkyň ynamyny ödäp işläp beren partiýada ýok. Partiýalar innik sapar soňky 5 ýyl bolup biler. O näçe derejede bolmaly? 50% partiýalar saýlanmalymy, almaly parlamentin? Ya 100%-mi? Ya şahsy adamlaryň öňe çykmagy diýe teklibi boýunça parlamenta gelmeli. Bu meseleler soň ikinji saýlawa goýulmaly. Birinji saýlawda meselem erti geçirijek saýlawda täze Türkmenistanyny biz halkyň gönüden ses bermek esasyny majoritar sistemede deputatlaryň parlamenta saýlanmagyny öpçün etmeli. Başga bizde çykalgy ýok. O bolup biler o taýda elbetde millet giň uly zat içinde abraýlysam madyr içinde şol halkyň ynamyna girjek bolup owadan sözläp soňam gelip başga işler etjek madyr. Durladymlar. Şoň üçin ýalňyşmazlyk derwür şu meselede. Şu oğurluklaryň işini ýene mürýet etmek tabaý diýen. Oğurluklar bilýär kimi saýlamaly, kim münasip şuýaty. Bir oğurluk bar, 10 oğurluk bar, 100 oğurluk birlikte ene bir adam çıkarıp hödür edip bilýärler ya şoňa ses berip bilýärler. Ya bir näçe kandidatyň 10 adam, 8 adam şoň içinden biriniň münasipdigini görüp şonu öz ýaşaýan okrugyna halka teklip edip bilýärler. Şonu hökmen etmeli. Sesini çıkarma oturmalılar. Şol deputat kemene ýa-ni böwri berläp geçdi. 5 ýyllap siziň ykbalyňyzyň ynanly adamy. Şol parlamenta dymy otursa siziň bagtyňyzyň gararlygy ýok. Sözläp şol kanunlar çykarsa şu yerli düzgünem şu meselen bir welaýetde bar problemi beýleki welaýetde de bar ýa bolup biljek. Şolaryň öňüni almak üçin ene durly kanunlaryň döredilmegi zerur bolup durdy. Şoňa gatnaşmasa onu deputatyň o taýda işi ýok. Ýöne kemen aýtdy 5 ýyldan şol adama siz boyun bol. Ýok. Biz kanuny hökmen kabul eder. Mesela borcuny dogry dürüst ýerine ýetirmeýän deputatyň ýygyna çağırylmak baradaky biz mümkinçiligini halka berer. Eger şol deputat öz işini ýerine ýetirmeýän bolsa, onda şo halk o meselesini goýup bilýär. Ähli saýlawçy halkyň aýdyl şol bir okrukda 100 000 adam bar diýelim. Şo 100 000 adamyň men obrazlaýyn aýdýan 25% götürüm biz şoňa önam bildirem zat diýse, soň saýlaw goýup bilýär. Ýöne şol 51%-den geçdi, onda şol deputaty ýygyna çağırýarlar. Ýogsa 25% elmedami goýup bilýär. Sebäp ol ses alanma da 100% ses almajagy belli da deputatyň 50 götürüm alan bolsa diýmek galan 49 soňa garşy bolupdyr da. Onun için 25% elmedami goýup bilýär. Bu meselede juristler seretmeli bu. Şonu 25 etmeli mi 50% ilat şoňa önüm bildiren akdyýsa soňa ýygyna çağırmaly. Ol ýam gelecekki parlamentiň işi. Ýöne şu mümkinçilik bardyr, unutma. Ol saýlanan 5 ýyl ol kursuda oturmaly, oňa hukuk ýok. Wezipesini borcuny ýerine ýetirmese olam boş. Onu diňe halk boşadyp bilýär, halk talap edýär. Yerli saýlawlarym onuň täzeden geçirilýär. Yerli hakimiyet tarapyndan. Şonu aýdýan. Şeylerek bu mesele.
Yakup iyileşmeyeceğim. Üç köşk saatleri getiriyor. İsrail näçin o kiber diye de siber olmalı. Yani orslar kiber diýip ya kiber diýip söz yok. O siber hopsuzluk. O hizmetdaşlygy näçin etsin Türkmenistan bilen. Şo soraga jogap bermeli. Türkmenistan ile İsrail o siber hopsuzluğunda hizmetdaşlyk edýärmişdi. Näil düşünme. Näçin etsin? Nämesine hopsuz et? Yani şu aklıma yani yerleşip bile nokta bu zat. Türkmenistan bilen. Bu yurtta internet yok diye. Yani jurnalist yazıyor. Bu yurtta internet yok diye. Televizyası dövünden başka dünyanı görkezýär diye. Başka bir dünyadan söz edýär. Bu yurtta näme gerek o zatlar? Kim aýdýar, nerede yazıpdyr ine? Mene beýle zada hiç gawat gelemok. Mene habarlar dowamly okuyan. Soň halmyrada bir soru var. Ütköşük bir soru. Owa ine o biz soň bu ýyldaşymyzyň özüne soraly. Halmyrada sen özüň günäkär duýýanmyşy bolan zatlara diýip. Birinciden o haýsy bolan zatlar? O ikinciden hem o näçin günäkär duýulmaly? Bolýadyr, men jogap bereň. Bolýan zatlar diýip şol ýurtdaky şol döwür bolup geçen zatlary gözüňe tutýanlar da. Men ona aýdaýyn, ine şol 90-njy ýylyň ýanwar aýyndan deputat saýlanan günümden ta 92-njy ýylyň 21-nji maýyny hatyrlaýança men deputatlyk borjumy ýerine ýetiren adam. Şol döwletde näme karar kabul edilen bolsa şolara gatnaşdym. Kabirine ses berdim, kabirine garşy çykdym köpüsine. Saklanan yerim yok. Ya karşı ses verdim ya da radylyk berim. Çıkış ederdim. Hemme şol Ýokary Sowet'in şol döwür Ýokary Sowet diýilýär parlamente. Şol stenogramasy bar. Stenograma diýmek näme? Her bir adam şu elini galdyryp çykyş etsin, galdyrman çykyş etsin. Şo zarly näme diýen bolsa şol ýazga geçirilýär. Ýene şoňa stenograma diýilýär. Ýene şol stenogramalarda okap bilersiň men näme diýdim ýa näme etdim. O öz günäň duýýanmy diýär. O men duýýan. Näme de duýýan günäm. Şol bir ýalňyşypdyr. Prezident wezipesini geridenmedi. Ene men şo taýda özüm gaty günäli duýýan. Ona näme etdim. Şol döwür eýfari edip bir zat bardy. Şu begenerdik ay ene özümüz, öz elimiz, öz ýakamyz, öz döwletimiz bolar. Ene şular ýaly Türkmenistanyny gurar. Ene 5 ýylyň içinde şeýle guruply ýaşar. Şoň üçin SSR başçy prezident saýlandy 90-njy ýyl. Näme diňe SSR'de Moskwada prezident bolmaly Türkmen halkyna münasipden özüne prezident ederlik diýip bir teklip girdi, bizem şonu ikellep bolmady. Dogrudan hakykatdan näme Moskwada prezident bardy, Türkmenistanyň prezident diýip. Biz äkli respublikalaryň içinde birinji bolup prezident taýladyk. Şonu bilip goýun. 90-njy ýylyň 27-nji oktýabrynda. Ine men şo taýda öz ýalňyşlygymy görýän, şonu etmeli däl eken. Bu ýöne soňundan edilen pikir. Soňra duýulan ýalňyşlyk. Näme üçin soňra diýen? Şol prezident saýlanýança Niýat Ýankaýyşmal men seniň ogluňyz, men ýetim diýip bir aglamady, galan zady etdi. Halkyň ynamyna girjek bol. Ýöne sapar tilki lakamyny güne ýatyp alana, şol tilkilik käsiyeti bilen geleneken. Menem ozal ömrümde gören adamym däl ol. Ýöne süýjü sözü bilen, o jan sözü bilen hemme kişiň ene başyny gözüne aýlap, ene şo kürsüde galmak üçin eden oýullary. O saýladyk, höwes bilen saýladyk, ona maýdaýyn. Ýöne şol halka beren sözünden näçe ýyda çekildigiçe menem onuň şol menden halkdan bir adam ýyda süýşen bolsa, menem ondan bir adam ýyda süýşdim. Bir ýerde halka beren wadasynyň sözünden dänen bolsa, menem ona diýen sözümden dänem. Şu edýän işim üçin men seni gorlamak diýip ýüzüne aýtdym näçe. Bolu, onuň prezident 90-njy ýylyň oktýabryna saýlandy. 91-nji ýylyň ýanwaryndan bäri şol sesiýe geçildi. Şondan bäri mene ikimiz bıçakda palta Niýaz bilen.
Şondan soň men on özüne, on kursyny, on hökümetine ozalan bollama. Açyk edip çıkışlama. Niýasyň hökümetine oturan 7-8 minister çıkış edip aýyrmagy, şolar wezipesinden pızmagy, ene çıkış eden adam men. Onu şunu size aýdyp beren şonu. Ýöne on aýdylmansaň bolmadyk zat däl, ana ýazylgy dur hemmesi. Stenogramda. Ýöne özüne gonakmykdy. Bizim şonu etmäli, o halkymyzyň şu ýagdaýyny. O şu bolan tragediýa menim günäkä diýip özüm hasap edýär. Ýöne beýleki deputatlar näme işläpdir, onu goý özleri jogap bersin. Yan kemin azak geçti. Biz parlament göremdak ya saylı göremdak ya deputat göremdak bolmadı diýip. Ozar Sovet zamanının 70 ýylyna soňky 32 ýylda garaşsyzlyk diýilen döwründe parlamentde ýekeci ýerde halkyň güýji bilen, halkyň islegi bilen parlamente gelen 5-6 san deputat bardy. Olam şo meniň saýlanan parlamentimdi. Onun öňküler dur şuna kompartiýa näme diýen bolsa, şoň esasyna geldi. Şo biziňkine şo Gorbaçow täzeden gurmak siýasaty netijesinde üýtgedip gurmak siýasatyny perestroikada ine halkyň islegi boýunça 5-6 san deputat parlamente geldi. Şo gelenden birem ben. Meni halk saýlady, men hökümet teklip edenim. Hökümet men garşyma 2 sany kompartiýaň wekilini goýdy. Ýöne halk olar pyzyk goýberdi. Menim özüne deputat edip saýlady. Ene gysga çaýtmaly bolsa, ene şo taýda, ene men eden näme iş eden bolsam, şo taýda ýazylgy dur. Temmejigi, men şu taýda size aýdyp oturmaýyn, gerek bolsa o eden çykyşlanma, gerek bolsa ýene-de çykyş edip aýdyp beren maglumat ýetmeýän bolsa. Ýöne şo parlament öz borjyny dogrudur ýerine ýetiren bolsa, biziň hiç birimiz şuň kuwyna düşmerdik. Ola mene anyk mesele. Sag bol. Veren soramız için. Halmurada bizim aklımıza şeyle bir zat yerleştiripdirler da ýanky edeni işin aýdyp öwünüp durmak gowy däl diýen ýaly. Ýöne gün watar ýurtlarynda edip bilýän ukybynyň hemmesine ýanky hyjy bilen sanap bilýärler adamlar we şeýle de bolmaly da. Edýän işini bizde bolsa nähil bolupdyr. Hakyky ukyply adamlar bastırıptırlar. Beýlekler hem övünüp ýörler, yani övünmeýän adam ýok. Övünmeýän adam ýok däl. Övünüp ýörler. Övünmeli däl adamlar da. Şonuň üçin menim pikirimçe hemmekim deň derejede övünmeli miken diýen. Eden işlerini, edip bilýän işlerini aýtmaly. Şonu aýtmasaň bize näme gerek o deputat aýdyp bilmese eden işlerini. Biz nereden bileli? Misal üçün eğer öňden tanamayan bolsak da, şonuň üçin bir adam eden işlerini dil bilen aýtmaly, bar bolsa beýleki görnüşlerde görkezmeli miken diýen bu ýanky näme diýip aýdaýyn şu diliken süýji bolman ýöne ukyp bolan adamlara da bir mümkinçilik göremeli bu taýda. Son ýylleşimiz ýazypdyr ýanky deputatly meselede. Menim pikirimçe häzirki türkmen jemgyýetiniň aň düşünje guruluşyny öwrenip şoňa görä hakykatyň hatyryasynda öňde tutup hakykatçylyk näme ýa-da ýalançy bolman diýär-de umuman. Gelecekki nesilleriň bähbidini öňde goýup hereket etmeli diýip pikir edýän diýär. O dogry. Bizim aň düşünjämizi el alsaň köp saat çykan okýan onu bize hem 3 ýyldan beri el alyp gelýäs. O tarapdan düşünmeklik gerekde. Şonuň üçin ýa aýdanda da deputat sözüniň bir vekil manysynyň bardygyny bilen oklar. Ýöne muny ýanky nämede düşündirmeli. Vekil o halk saýlaýar. Ola adam o nädip orta çykýar, dürli görnüşde orta çykýar. Bunu bir partiýada hödürläp bilýär, şeýle bir adam çykarýas diýär. Soň başga bir partiýa başga bir adam hödürleýär. Soň haýsy partiýanyň hödürleýän adam we düşünjesi ýa-da ideologiýasy bilen bilelikde birleşdirip adamlar saýlaýar ýa-da. O strategik saýlaw diýip aýtsaňyz bolýar. Adamlar strategik düşünüp pikirlep saýlaýar bu adamlary. Ýa-da Halmuradaň aýtýaly partiýa tejribemiz ýok diýe bir wada baran wagtda o nädip çykmaly diýe orta halkyň özü hödürlesin, iyi versin diýe soň Halmurada aýdy, ýalňyşsa da halk ýalňyşsyn diýär-de. Men şeýlere görýän. Umuman
Yani doğru, başkaça da o bolması doğru dälmiken diýen manipulasiýa edip bolar, ýa-ni bizem edip bileriz. Partiýa gurup öz adamlarymyzy deputat hökmünde hötürläp başga da saýlamana mümkinçilik goýmasaň mejbur şonu saýlamaly bolýan. Soňra o nämeler etjegimiz belli däl. Şonuň üçin buna ýa-ni açaçan bolmaly. Açaçan bolmagyňam ýa-ni göze görünmeklik manysi bilen näme jemläp bolan ýa-ni tamamlanan nokta bu açaçanlyk gaty geniş bir hadysa. Buna her türlü ýa-ni pikir ýöredibem ýa-da bir iş üstü bilen görkezip bolýardy. Ýa-ni hökmän suratda gözüň bilen görmeli, gulagyň bilen eşitmeli diýilen mesele däl açaçanlyk. Şonuň ýaly bir ýagdaýy bar. Ýöne ine hakykatyň o hatyrasyny öňde tutmaly bolsa şeýle bolýar, ýa-ni halkyň özü öz deputatlaryny özleri çykarsyn, özleri ortaga goýsun. Munyň saýasynda da yerli hökümetlere de bir giriş edip bolar. Yerli hökümetleriň bir girişi. Biz entek köp zatdan uzak. Aslında uzakam däl de uzaklaşypdyr. Biz bir wagtlar şu günümizde görýän demokratiýa diýilen sistemamize, düşünjämize ýakyn bir görnüşde bir durmuş alyp barýardyk. Ýa-ni 1000 ýyl mundan öňkü gürrüň edýände şu Araplar bilen tanışmazdan özalky ýaşaýyş görnüşimiz ýa-da usulumuz häzirki demokratik düşünjelere gaty ýakyndy. Şeýlerek halmyrada ýa-ni aň düşünje guruluşyny göz öňümizde tutsak şu zatlar ortaga çykyp biler. Ha bundan gowular hem bardyr, olap çykmagy gaty mümkin sebäbiň üstünde. Ýa-ni köpden bäri pikirlenip gelýär. Entek aýtmaýan taraplarımız varsa dol tamam kamilleşen bir düşünce bolmanlygy üçin. Yani ýurdun içine barandan soň ýa-ni ýurdun için bir gezip görenden soň aýdyljak zatlar kände bu işin içinde. Şeýlere hamra. Biraz goşaýyn üstüne kemine aýdarlar. Sen ýa dogry belläp geçdiň-de goşal millet ozul aýdylmansaň, ýazylmansaň, bilmänsäň, görülmänsäň o şol hökümetiň aýdan dogrum kady bolýar. Her bir zanda. Geçmişde tarihte bolan zatlar göz öňüne tutmaýdy. Yani şu aýtdyň da şu her bir adam öz eden işini aýtsa ýaşy diýip. Biz şonu özümüze uslyp bilmedik. Menem ýa separaga da şunu aýtdy. Halky enemi özüňe uýanýar bolup durdy. Halkyň şu düşen ýagdaýyny özüm ben planda etdim diýip otursam bir hil özüň müýlü duýandy. Eden bolsam onu näme üçin onu halk şuň kun pes ýaşaýar diýen düşünje de gelýärdi. Ýöne onu bir günahkarym dälmi? Onu halk terzemin renatdy. Diňe şol özüniň pes ýaşaýany görýärdi. Ýöne şonu aýtmalyk. Men separagany haýyş edip şol 19-njy ýylda ekrana getirenim şon üçin. Sen öz başyndan geçen derdini, günüňi, horlugyny eden işleň sen aýdyp bermesen kim aýdyp bersin separaga? Sen eden işleň bar, men bilýän, bilem sen aýdýan. Sen öz diliň bilen aýtdyň. Näme bilýän bolsaň, näme iş eden bolsaň. Haýyş etdim. Ine şoň esasynda separaga ýuwaş-ýuwaşdan şu ýüreginiň doňy çözülip indi şu günün hemme zady bolan zady aýdyp oturdy. Şoňa garşysyna çykkan hökümetimi, beýlekimi, appanendimi bir adam ýok. Şu eden diýen sözleň ýalanyp bir ýüzüne çykyp aýdy bilýän ýok. Tep ol adamyň eden işi bar. Men pikir etdim, men öz eden işim, ana men dogduk depem, kızlar badyň iyili. Saýlanam solar meni. Bu tahta minrenem solar meni. Önüm bildirenem solar. Men näme iş eden bolsam, şol şäheriň içinde ýa şäheriň halkyny sola bilýär. Näme iş eden bolsam respublika meşwarynda ona şol dowr 2400 sany ýygdymyz bardy, o wany gulluk edip gelen. 335 wepat bolanymyz bar, 770 yaraly bolup geldi şolaryň içinden arasyn. Şolary men näme kömek eden bolsam, ýardam eden bolsam, dogan bolup arkasynda duran bolsam, onuň olaňy özlersiz aýdyp berdim men aýtjak. Şu düşünje bilen ýaşap geldim. Şu näçeli. Ýöne ýa kemine dogry aýtdy. Bir işin gurasyna görünmedikler,
özün döşünü urup yumruğu bilen döşünü yaratdylar. Biz gahrymanla biz atpazsany. An näme iş edipdirler? İş edilen bolsa, an onu näme üçin halk batkada ýaty? An edilen işin netijesi. Men eden işin netijesini yurdun içinde aýdyp berdim. Halk bilýär. Ýöne yurdun daşyny näme edilenini ýa edilmedigini aýdyp oturmasdan hiç de fargyzama. Men hem halka soraw berip bilçi. Näme üçin men 13 ýyllap ýalňyz goýdum. Ýeködüm ene howa boşluğu ýyran ýalyny çykyş etdim. Kim gelip bana kömek etdi ýa gorluk berdi? Ýa sirdaş boldy ýa ýollaş boldy? Hiç kim. Ýöne men halkymdan ýüzlenýärem. Men deputat 90-njy ýylda saýlandym, 92-nji ýylda çykyp gaýtdym. Men şu güne çen şu borjum ýerine ýetirip otyrym. Tapyň başga deputat. Näçe saýlaw geçdi? Ýüzlerçe, müňlerçe deputat saýlan 30 ýylyň içinde. Näme üçin şolardan da soraňda? Şolar senin ykbalyňyzy çözen ýa ýykan ýa gara çözen senin ykbalyňyzy. Näme üçin şolardan soraňda? Soramaly bolsa şolardan başlamaly. Sizi şu güne düşüren şolar menden. Saparagy da şoň ýaly. Oňa ýok da diýen kelýär. Utanmanın diline getirdi. O 1,5 milyon pul ogurlanıpdyr diye sen şuna cevap berdi. Ey heywan. Ana niye alsın ne verirler? 18 milyar dolar alıp gidip hana yemede Avstriyada, Germaniyada pülpüllep yaşap bir oğluğuydu, astıkları. Ne için sen erkin jurnalist bolyan bolsanız, özüňizem Ýewropada yaşap otursunuz, orramsalar. Ne için gidip sudatlar, iydarlap, jikme jigin, halka ayan eden da? 18 milyar dolar kemine. Anık şu niyasın oğurlan. Sonra 3 milyardı Deutsche Bank diyatı Germaniyada. 91-nji ýylda salındı. Başka 3 milyardı. Yani şu liderlerin akıllı jurnalistler. Yine bizim Türkmen bolşumuz şol. Kümsüklüğümüzden elle hemmeden. Ben son çiğneyken adamı siylamasanız siylaman. Yani şonun eden işine hormat koyman başarın. Benim neme hayran galyan Halmurad da bu Türkmen bolup näme üçin orsa hyzmat edýär Türkmeniň garşysyna. Celladyna hyzmat edýär. Şeyler hep bir ýagdaý soň bir gowy bir sora bar meniň bakış açymdan. O ýyllaşymyz ýazypdy soňsuz gurrunlar ýene näçe ýyl dowam eder diýip sorapdyr. Soranokda ýazypdyr. Indi gurrun etmeyini beseden bir millet var mı? Haýsy milleti gördüňiz gurrun etmeyini beseden millet? Misal üçin Türkiýanyň habarlaryna seredýän günde şol dawa mesele, Amerika seredýän dawa mesele, Amerikada prezidentin türbe basjak bolup berler. Gurrun etmeyini goýaly diýip gurrun etmeyi goýan bir millet var mı? O bar, biz var. Biz bardyk. Gurrun edem jokdyk. 3 ýyl mundan öňe çelle. 29 ýyllap gurrun etmegi beseden bir millet gelip düşen ýeri şu. Men hayran alem bu gurrun etmegiň sizde döredýän problemasy näme? Bir gurrun edilen wagtda seniň näme agyrýar? Ýa-ni yza çekýänmi? Bilmedim ýa-ni. Saglyk tarapyndanmy ýa-ni akyl tarapyndanmy päsgelçilik berýär gurrun? Gurrun etmeyen bir millet göremok. Ben şu özüm bildim bileli. Türkmenden başka. Gurrun etmeyen yine şu güne düştünüz. Hiç yankı bir mesele ortaya çıkan vakti şonun gurrun edýän, gurrun edip bolandan soň şu gurrun netijesinde çözüt ortaya çıkýar. Soň şu çözýär. Oturup o gurrun etmeyen bir meselenin çözülerini gördünüz mü? Var mı şöyle bir mesele? İki adamın arasında bir mesele çıkıyor. Şu an gurrun etmen çözen yer var mı? Gurrun etmek aňyrakda dursun, tayaklaşıp çözülen yerler hem var gurrun. Gurrun berden gaýdy. Şeyle Halmurad da umuman aýdylanda bu millete gurrun etmegi hem köp görüpdirler. Köp görüpdirler, artykmaç görüpdirler. Bu millet gurrun etmeliler. Niyaz ýöre karar kabul etdi.
Üç adam olup yığınanmalar hiç yok. Bir yerde yas bolsun, toy bolsun, sadaka bolsun. Bökman şu adam yığınanan yere birimizden gidip KGB'den ursa dalmalı, olam içine bir öz agendan oturtmalı. Näme gurrun edilýär. Ine şol üçin adamdan gurrun edebilmeýän, onu gurrun edilmejek bolsa biz problema nädip çözmeli? Bökman etmeli bu o gurrunlar. Ondan o gurrundan netije çıkarmaly enda adam barda. Boş gurrun gerek gel hiç kimede. Sizin wagtyňyzda alyp oturjak gal, eger boş gurrun bolýan bolsa. Ýöne şu zatlar düşündirmek bilen bir sizin bir herekete geçersiňiz, özüňizi gerek ýol saýlap alarsyňyz diýen maksat bilen ekrana çykýar. Başga maksat ýok meni. Kemen şaýda bir kemçilik bar, şonu aýdy. Şu kim näme ýazýan bolsa men görüp bilemek. Şuma men ekranymda bir ady bar üstünde ýokarda şuma Guwanç Halif diýip bar, ýöne näme ýazypdyr görünen. Ya men ekranymı unutdummy? Ýa-ni kiçiltmeli şonu maňa aýdyp. Menim Ay, yan görünýäti dämi? Yok, maňa diňe şu ýokardy şapkasy görünýär. Şu kim ýazan bolsa, şu marany dur da bu Halif. Şo taýda ekrany, dolu ekrany öwürmeli diýip bar da. Men şonu dolu etdim da, näde şu mal bastym bir ýer çykyp giderim. Yok. Şo dolu ekran etmeli diýilen ýer bar, şonu dolu ekran edenden soň özü. Представление, высветка, näme olby совместный режим скрыть людей, выйти из полновидного режима, de çıkmaly, hem çıkaysam. Hani çıkıp göräýin bolmasa da. Gitti dur be. Ha çıktım da, yani onu da aşağı kalına kemin. Onu bolmasa aýratyn seredeli halmyra da. Aslında görünýär öze. Sen oka ver onu. Inni kısa parasını düzlap girmesek, bir hilmen sana onu kaýşa edip durna seret näme sonra var. Umuman aýdylanda ýa-ni Guwanç ýyldaşymyz öz şahsyna çekmesin bu meseleni, ýa-ni umumy adamlar öwredipdir diýmek şol Niýazowyň döwründen gelýän, 3 adam bolup üýüşmek diýen bolsa şo taýlardan gelýän bolmaly. Bu işin aňyrsy. Soň ýene bir sorak bar, o soraklar ýyldaşlar gowy sorak. Ýa-ni bir tüýs türkmeniň pikir edip biljegi soraklardan ýöne ýalňyş sorak, ýa-ni guruluşy ýalňyş sorak bolmaly ýaly. Türkmenistanyň içinde bir dogry guruluşda bir sorak sorap bilen oklar ýyldaşlarymyz, ýa-ni başga dünýäde ýaşap ýören ýa-da başga bir dünýäde ýaşatmana mejbur edilen halkdygy şu taýdan bildirýär da, ýa halmyrada siýasatçy bolup diýe halky günäkärlemek dogrymy diýip sorapdyr. Indi şu soraň ýa-ni sorak bölüminden başlap sözme-söz alanynda siýasatçy bolup diýilen sözüň özü ýalňyş. Siýasatçy sözü Arap imperiýasynda ulanýan çopan diýmekdir, siýasatçy diýmek ýyldaşlar. Siýasatçy ýa-ni seyislemek näme diýmek? Seyislemek ýa-ni iyi demek diýmek. İyide getmek nemesi vardır. Yani misal üçün goýun iyi demek, yani bakmak manysynda. O siýasatçy. Birinciden o politikaçy bolmaly bu mesele. Ýewropa ýurtlaryna gidin, Amerikaga gidin. Jemgyýetde näme zat ýalňyş bolsa şonu açyk aýdyp bilýärler. Şeýit meseleler bolmaýar. Birinciden politikaçy samimy, ýa-ni näme diýilýär? Görýän zadyny görýän şeklinde ýa-da görýän zadyny dogry bir şekilde aýdyp bilmeli adamdyr. Siýasatçy eýle däldir, ýa-ni siýasatçy elmydama ýalan aýtmaly bolýar. Siýasatçynyň demesi tarihi gelip çykyş şo taýdan bu. Arapça bir söz, Arap imperializmi döwründe orta çıkan bize şo wagtlar gelen bir söz ve düýünden ýalňyş bir söz. Şu wagt günümizde 21-nji asyrda esasen demokratik rejimlerde ulanmaly däl söz. Diňe siýasatçy sözü däl, döwlet sözü hem şoň bilen baglanyşykly. Döwletiň içinde siýasatçy bolup bilýändir. Döwlet bir imperiýa diýmekdir. Şo siýasatçynyň imperiýasy diýmekdir. Şol wagtyň özünde de. Gynansak da. Soň o halky günäkärlemek diýmek. Halk birinciden bir elim bilen görkezip, o tutup hasap sorap bilýän, hasap soralyp bilýän ýa-da şoňa bilmedim ýa-ni näme diýilýär.
yüz ve yüz olup gürleşip oturup gürrüň edip biljek zadyň däl halk. Halk diýip aýdylýar, o ýene-de geçilýär-de. Bu bir massadyr, köpçülükdir. Sen köpçüligi nädip owa garşyň alyp gürleşip bersiň de saýlawlarda. Saýlawlara gidýän, owa san goýýan, ona bir matematika nemes bilen belleýän günümüzde 51%, 50'ni geçenden soň 51'e gelen soň şo halkyň bir bölegi, owa köpçüligi diýilýär-de 51'e ýa. Halkyň köpçüligi şonu talap eden üçin o diýmek şeýletmeli diýilen ýaly netije gelinýär. Ýa-da haýsy syýasy partiýa başa gelmeli bolsa şo 51% belleýär bu işi. Ýoksa onuň daşynda halky ine aldym, oturduk, gürrüň etdik, o göwnüne deýdim diýip bir zat ýok. Senin pikir edýäniň, o senin göwnüňe deýilen bolsa, mysal üçin bir politikaçynyň aýdan sözü senin göwnüňe deýen bolsa, senden başga 10 adam göwnüne ýarandyr. Sen bunu ýa-ni halky umumlaşdyryp, o günäkärlap bolýam diýilen zat orta çykmaýar, sen bunu hasaplap bilmeýär. Halkyň pikirini saýlawdan saýlawa görüp bilýän, onan diňe haýsy syýasy partiýa başa gelip biljegi arada pikirini alyp bilýän. Onuň daşynda halkyň hiç bir ýerde pikirini alyp bilen ok, garşyna çykyp göwnüne de degip bilen ok. Bu sözleriň hemmesi toslamadyr. Şu sözlem buruluşy ýalňyşdyr. Bu ýa-ni Türkmenistan ýalak ýurtda bir adam şekilli döwlet guruluşy emele gelmesin diýip orta atylan zatlaryň biri. Diňe täze wagtda däl bu Arap imperializm döwründen bäri gelýän zatlar bular. O ýa-ni biz içinde eýen 1000 ýyldan bäri şonuň üçin ýa-ni şu formatda sözlemler gelýär ýygy-ýygydan garşymyza. Ýoksa halky garşyny alyp o günäkärlep nemet bilýän tarapyň ýok. Ine mysal üçin aýdaly şu işe ýa-ni Türkmenistanyň şu ýagdaýa gelmeginde köpçülük hemmämiz günäkär. Halk ýani umuman o siziň düşünip biljek sözüňizde halk günäkär diýip aýdylan wagtda o sen aýdan eýledäl halky beýdip kemsitmeli däl diýe aşagdadan bir sany iki sany adam aýdýar dogry aýdýan biz günäkär biz wagtynda o hereket etmedik ýa-da ýalňyş pikir edipdir diýip aýdyp bilýär-de soň sen nereden çykaryp bilýän halkyň günäkär. Ýa-ni şu aýdylan sözden halkyň günäkärlenendigine. O size şu mu gerek ýa-ni Halmurada şuna aýdaýyn soň size geçirýän sözü. O näme ýalňyş etseňiz hem o malades berekellah diýip duran. Ýa-ni çopan mı gerek? Mysal üçin halka şo mu gerek? Ýok, halk aslında ýa-ni sorasaň şonu islemeýär, halk däl. Her bir adama seni ağlayan siýasatçy diýilen näme dilinde. O bizim dilimizde politikaçy. O gerekmi? Ýa-da dogrular aýdany gerekmi? Diýip sorasaň hemmesi dogruny aýdan gerek diýer. Soň çykýar bu adam dogruny aýtdy. Soň o dogry hem saňa ýapmady. Senden nerede adam ýok. Şeýle bolmalymy bu iş? Niýazow mysal üçin hakyky syýasatçydy. Ýöne politikaçy bolup bilmesdi Niýazowdan hiç açana. Syýasatçydy gowy edip o türkmen jemgyýetini seýisledi ýa-ni goýuna öwürdi-de. Hatda çekinmedi aýtdy meniň 5 milyon goýun ýalyjy halkym bar diýip açyk aýtdy. Hemmez adam aýdyp çykdy. Şol gowy mindi mysal üçin. Almurada söz size öreýin. Yok, bana aýdara zat koymadın, hemme zat düşünüp berdin, ýöne sonra da bolmasa bir kısa aýdaýyn. Yurttaşlar dogry düşünmeňizi ýa-da kabul etmeňizi isleýänler bu meselede men halky ine siz günäkär diýip biljekler, ýöne halkyň öz etmeli işi bar, şonu etmedik üçin halk öz günäsini duýmaly diýip aýtjak. Biz halky utanryp ýa maňlaýyna basyp o zalama ýa-ni ilimsiz bilimsiz kördäkin galan halky men näme gynjydyň bu meselede. Ýöne halkyň öz etmeli işi bar, şonu 30 ýyllar etmänse hemmäň şu çukura düşdi. Şoňa da halk göz ýetirip bilmeýän bolsa, onda şu mümkin siziň çağalaryňyz, aktyklaryňyzyň gelejegi howp astyna diýip aýdýar. Indi şoňa da düşünmejek bolsa, şoňa da beperwalyk etjek bolsa, näme üçin men bu zatlary göz yummaly? Näme üçin halka görkezmeli, düşünürmeli, howp ştaýda ýatyr.
Beter agırrak sözlerim diýsen bol ýöne oňa da halk ýani kemen aňyşar öýkelecek da sen. Yo hemmesi däl ol. Bir kısans öýkelen olup soň gelip ýazýarlar da öyle däl ýani köpüsi kabul edýär. Düşlen ýagdaý şu. Yo şu dünýede iň soňky men ynjytjak adamym men halkym. Men halkyň göwüne degme asla hiç siýasatymda da, pikirimde de, kellemde de, ýüregimde de ýok. Şu halk bilen menim bir adam. Şu halk bolmasa menim türkmenler. Ya şu halkyň wekille. Ya şu halkyň saýlan deputatym dälmen. Eger şu halk bolmasa. Şoňa akyl satyp dura halkyň menin şu kommunistlerden tapaýatlykdy saýlamagy. Diýmek bir zatlara ynanyp saýlandyr. Indi şol ynamy ödemesen men kim? Ýöne halkym şu saýlan deputatyny gollamasa onda ol kim? Ine sonra iki taraplaryň ýüze çykýar. Mene öz işime de botyp. 5 ýyllyk saýlanyň wezipäme borjymy 32 ýyl bäri hyzmat edip gelýän. Men saýlan adamlaryň eýem köpüsi dünýäsini täzeledi. İýmet ýetmezçiliginden, işsizlikden, açlykdan, horlukdan, keselçilikden, ekologiýadan, ağlawyndan hökümet. Menim düşünüp otyryn şu zatlar. Ýeňilişene gata agyr şu zatlar duýmak, bilmek, her sapar jaň edende ol öldü bigitdi, ýok. Hoş habar ýok Türkmenistan. Şoň üçin bir ýemme türkmeniň bir sözi bar, watandaşlar. O da özüňe bas, ötmese keseke diýär. Şu ýemme watansyzlygyň oduny sizem çekip otyrsyňyz. Basyp görüň şu awasyny çekin. Ondan soň men näme diýän, ýa-da paraga näme diýär, ýaşlamyz näme diýär, şonu bir netije çykarjak bolar. Başgaça ýolumyz ýok. Biz bir indi sırtynda giyden siýasat ýöredik, ýa häkimede basyp alyp, ýa birini oka örüp oda berip, özümizde oňa elimiz çojak adamlar ýok bu taýda. Şo biz bilen deň işleşek, kelletini etegine saljak adamlar biz bilen uğurdaş bolup gider. Ýok, ordaşyndan käkelep, ýani barmak çomorçak, ýa dodak çowurjak, ýa-da türkmen kümsükligini etjekler garar gyrady. Şundan sonra berýärler maňa halmyra eme suw getiren küýde degen deň bormy ertek güni ýurda barsa. Bile hemme işin agram ne diýip olaryň taýyarasyny ýetip bolup gelmelim diýip. Ýam şunu sonra berip otyr. Şol adamlar erti deputat bolsa parlamentde karar kabul etmezmi? Şu görüşe ýa şular ýaly beadalatla garşy durmadyk adamlar deň tutmalar liseler karar borda. Men şunu şeýtmäliň diýenim bilen deputatlar şunu ederlise kim garşy çykar köpçüligi? Hiç kim. Şoň üçin öňünden oýlanyp pikirlenip bir adam bir öz etmeli borjy bar. Şonu ýerine ýetirň diýjek bolýar. Watana gözek gelenne, ýurda gözek gelenne, ata-babalymyzyň aýtmadyk sözi ýok. Men diňlemek gerek gal ýa-da paragan şo zatlar okasaňyz düşünipdi bu. Bularça 10 miňlerçe nesiller gitdi. Ganyk otoprog üçin. Bizden ozal kylar. Indi näme o toprağın üstünde bizden tans oynamaly. İki diktatör. El çarp. Indi bizim Türkmen bolşumyzam şuň ýerde. Bola kemene men şu taýda aňryk gitmän sonra başa sonra wa bolsa oku. Mawa halmyrada häzirlikçe soraw ýok. Ben ýene bir zat misal bereýin. Niýazow Türkmenistanyň mejlisiniň başlygyny parlamentin başlygy Taýandurdy Halife öldürdi. Türmede öldürdi. Yani ayaklarını dövüp armatur bilen dizden aşağına uğradı. Şu dövük ayağı bilen türmede öldü. Ölüp gitti. No. Indi şu adamı tutup öldürüp yani bir gün dedilen işlerle bir neçe gün dedildi ve dinge ol değil. Şunun yanında da onlarca başka yani Türkmenistan'ın yetişen adamları, Türkmenistan'ın kanuna, hukuka berkitip bilecek adamları Niyazow öldürdü ve halk ya da köpçülük sesini çıkarmadı. Sonra sesini çıkarmasa kim günahkar? Sesini çıkarmadık günahkar, doğru değil mi? Sesini çıkarmadık kim? Halk. Daşlamalı deyip de o ekrana çıktılar. Bunları daşla öldürmeli deyip.
Daşla öldürmekten beter edip öldürdüler de hakikatta. Ova. Soňra ondan gylyp alan Urbanul Berdimuhammedow ana öweli Ataýew öwü. Näme boldy? Öwü 8 ýyl türme wasy. Ova. Näme dipdir ol? On wezipesi bilen baglanşyklar, ogly öýlenipmi, öýlenmänmi, ýatypmy, turupmy, on wezipesine bagly iş däle ol. Şahsy durmuşyna näme üçin girýär? Nerede? Prokuratura nerede? Näme üçin niýatyň ölen zatlar tapylýar? Yalan, hemmeti yalan. Entek yurda baran bir toparda çıkar. Onu şu özgürler tayfada arka çıkmadı. Ne deputatlar ne halk. Onun şu tayda soru veriyorsa halkı. Öyle o hayvan deputatlara arka durmanıp. Siz bir halk olup arka durmalı kendinize. Hani akşa nur verdi ve ne şey parlamentin başlığı olup oturdular da. Ne ol köşelerde yığıp onun ukolur sahne alet koyup duruyor yarım zamsın. Canım. Ne? Bular so parlamentde oturmaly adam şu konstitusiýa gözökşi esasy parlament oňa ýol başlasy. Ola elini aýagyny kül edip birine törmede öldürdi birinji başlygyny. İkinjisini hana Gurban Gulyň edeni işi. Ondan biz näme üçin diýär bizde kanunlary işläni. Külün çykardylar kanun gorumaly adamlaryň. Ya kanunyň aýagyny döwdüler. Heýwanlar oturtdy. Dilsiz. Aýagyny döwüp öldürdiler. Yine şeyledir bir mesele. Soňra bizde halmyrada günah söz var ya, günahkar diýilen söz. Tökmet sözünün yerine geçýär köp halatlarda. Yine sen meni o pelança diýip günahkarlaýa diýip ulanýarlar da maňa tökmet atýar diýip ulanan o köplençi şey diýip ulanýarlar. Onuň hem sebäbi günah sözü türkmençe söz bolmagan soň bizim leksikonumuza dolu ornaşmandır ya da uzak kalıptır bir şekilde. Şonuň üçin biz günah sözünem yerinde olan bilemiz yok da. Günahkarlanmak, günah işi eden adamı değil ya. Günah işi eden adam o günahkarlanyandır. O şeyledir. Eğer hakikaten günahkar sözü ulanyan olsan şu karşında günahını eden olmalı. Karşındaki iş şu iş edip etmediğine belli olsa onda şüphelenýänsiňdir. O günah ýöňkelýändir. Günah ýöňkelýän diýip aýdarsın. Bolmasa da günah etmedi ortada bolsa, şondadan günahkarlanýan olsa bu tökmetdir. Biz şu sözleriňe bir ara tapawyny bilip yerinde olan bilemiz ok. Yani albrada jemgyýet şeýle bir çökeripdirler. Ýa-ni şu biz hazır ikimiz gürleşip dursaýdyň, ikimiz de sonra ýanlar bilen bilelikde gurrun edýäsde şu an. Şu edýän gurrunmuz ýa-ni gaty ýetgeşik gelýär. O şonuň üçin o şu edilen gurruna ýa-ni köplençe o negatif bir reaksiýa berýärler. O negatif reaksiýany ýa-ni nemelerin özleri öňräklerde ýazyp berýärler da boş gurrun gıýbat ýene näme diýip. Şonu ýaly bir nemeden geçýäs. Bu zatlara düşünýäs. O düşünýän olsak diýmek çözüdünden bilýäs. Saparaňa aýtýarlar. Şeylerak bir ýagdaý o men şu wagt adyny eşitýän tanamok men hem günahkarmy diýär. Şeýle bir zat var. Günahkar olmayan bir adam görünüşü var, olam guldur. Gul hiç kaçanam hiç zada günahkar däldir. Ya hukuky yok. Yani hukukam elde etjegem bolan ok. Indi Ýewropada ýa-da Amerika ýa-da ösen ýurtlara el alaly, birinji dünýä ýurtlaryny el alaly. Birinji dünýä ýurtlarynda adamlar näme üçin köçe çykýarlar? Her seheljek bir zatda da köçe çykýarlar. Protest edýärler. Narazylygyny bildirýärler ýa-da razylygyny bildirýän köçe çykýarlar da. Ya bu adamlar yurtda bolýan zatlaryň hemmesini bir gün aýlanyp bolmasa da özüne geljegini bilýär. Şonuň üçin öňünden ätiýaçlygyny alýarlar köçe çykyp. Ýa-da şu zat dogry, indi şu zat dogry zat dowam etmeli diýip şonuň tarapyny tutman köçe çykýarlar. Yani dine bizde yani karşı çıkıp protest edilýändir diýip aýdylýar. Yok, yani tarapyny tutubam
Yani yürüyüş edilýändir. Üşýändir adamlar. Şonuň üçin o habaryň bolbasa da tanamayan bolsaň günäkärsindir eger gulçulukdan çıkmak isleýän bolsaň. Yok, kul bolmana dowam etjek diýsen sen o günah yazılan o hatta ölenden soň gönü cennete yazılýan şeylere ýagdaý var bu işte. Almyrada aýna hiç zatdan habarym bolmasa da günäkärmi diýär. Asıl şu habar tutmayanlığım için günahkar diýip jogap berdim ben. Hazır gysga edip aýtsam ýankyna. Yo, eger bir adam bir zatda günäli bolmaly bolsa, diýmek şu bilmeli zady bilmeýänligiň eýem sen üçin bir kemçilik bolup durdy. On günä diýip aýt, ýa kemçilik diýip kabul et. Sen şu zatlar ýurdun içinde ýaşaýan bolsaň, men aýdyp gelýän, 3 ýyl ýarym berdim şu ekran. Gayrat edin, konstitusiýany okan, hak hukugyňyzy bilin şu taýdan. Şonu bilseňiz, golaýyňyzy gelip siziň ýakaňyzdan ýapyşyk döwlet hökümet gullukçysy bolup bilmese, konstitusiýa siziň goraňyz. Şonu okumadyk adam, onsoň hak hukugyny nerden bilsin? Bilmese de, onsoň siz aýdýaňyz, men onu tanama. O döwletiň parlamentiň baş tutany bilmeýän bolsa, onu nähil kanun döwletde ýaşaýaňyz? Şu mesele vardı. Özüm bir kitap döwlet bir 4 milyona yetme. Şu parlamentin başlygynyň adyny bilmeseňiz, diýmek onu kimi bilmeli? İki adam var döwlet esasy ýöretilmeli. O göze görünüp duran bir prezident bolmaly beýlekse, Türkmenistanda. Yani parlamentin başlygy. Näme üçin şu adamyň adyny akbalyny ýydarlandy? O gurban ol eýdipdir, beýdipdir, onu görýär. Emma parlamentin başlygy hasap alynana, ondan sonra vermeli. Näme üçin yerine ýetirjek hakimetiň baş tutany giýjek onu telewizordan çykana, emma kanun çykarjak hakimetiň başlygy bardy. Ýeke kelam agy söz ýok. Şunyň gelip çykyşy, taryhy, ilmi, bilimi, ýaşaýyşy, durmuşy, maşgalasy, şu zatlar bar. Ýeke ýerde barmy maglumat ýa çykyş etdi? Ýok. Onu şunu sormagy halkyň hakkıya borcu var mı ya yok mu? Ya bilmiyorum. Yok diýseniz onu ýanky keminen aýdyşýan, onu biz gul bolup özümüz duýmaly ya bilmeli. Hiç tatlykly da. Yok. Ya şonu bilmeli, yapmaly bolsa diýmek bir diskussiýa girmeli. Bir tarap kemer delse. Näme üçin häkimet 3 saha diýip aýdylýar. Şunu öz arasynda ýanky ýarşy işlemeli, gowzundan etmek üçin döwlete we millete. Onu aralarına bäsleşip bolmansaň, häkimet bir adamyň eline jemlenenseň, hemme zat gömelýär. Näme esasynda? Halk sesini çykarmanlyk üçin. Onsoň özüňiz isle günäkär saýyn, isle sebäpkär saýyn, ol öz işiňiz. Ýöne men şu bolýan işlere hiç şeýle dahylym ýok. Men günäkär diýilýän adam uçmagyň hakkysy däl. Biz hemmemiz şol döwletiň grajdanyny. Ýa maňa sorak berdiler de, sen şol 90-njy ýyllarda bolan zat öz günäň duýýanmy diýip. Duýýan ne aýtdy? Aýrylan şol kalbymda. Şol başga çetmeleken. Prezidentlik bir aslında gerek gelek. Yani şol esasında da halkyna şu güne düşdi. Näme üçin siz boyun alyňyz onu öz günäňizi, ýa öz enatalaryňyzyň etmediği işi bar. Bar, ideallarym bar, başlar. Ýöne köpçülik sesini çykaran, ýa atma tutup aýtmaly. Näme gerek? Barında aynaň öňünde durun, özüňize sorak ber. Men näme iş etdim şu 32 ýylda? Ya men enatam. Şonu jogap doğrudur, jogap tapsaňyz, onda siz mertadym. Tapmasaňyz, onda ýene de şu türkmeniň öňkü kümsükligi bolýar. Hiç aşan o döwlet düzelmez, şeýdip çemelişik bol. Şonu aýdyn. Halmyrada häzirki döwürde onluklar bilen deputat kandidatlarynyň arasynda bir balanşyk bar diýip bilersmi diýä. Dogry. Dogry sorak başar. Şoň üçin diýjegini jahan edip orluklar döredin diýen. Şu her bir orlugyň içinden bir adam çykyp biler. Ya yerli hakimetiň dolanyrsyny, ya ýokary ýa parlamente, ya hökümete, ya ýene bir ýere. Şu orluklar döwletiň gelejegi gatyk bar, şu gatygyň gönezligi, ya ýeriň jaýyň fundamenty şu orluklar. Gelecekde de ilmidan şol orluklar işleme. Diňe bir saýlawdan soň darga gitmeler bolar. Şu yerli halkyň, yerli milletiň ykbalyny şolar bilen bilelikde kollektiwlen ýa kollegial çözülmeli. Ina şu taýda başda orlukyň gymmatlygyny.
Onun için deputatam bolup birer, ministrem bolup birer, gelecekki döwletde ya ýurtda şeňim hemmesi. Ýöne şol oğurluklar ara alıp probleman, biz kemine iki otursa şunu probleman ara alıp maslahatlaşýar siz bilen. Niştaýda näçe adam bar? 50 adam, 100 adam biz görüp oturan. Şulara biz heýem 10 sany oğurluk bolup oturýar. Bar zatdan görürüm ne diýär ýa bir ugur boýunça. Ýa sizin sonra olangyda şol. Şutajda düşünýänem bar, kabul edýänem bar, ertek gün şunu ullanjaklarym bar, ýa şu taýdan saýlap seçip özüne geregini aljakam bar, almajagam bar. Şey düşünüşdik, biz bir zaty netije gelip bilýärdi. Ýöne aýtman, halka beýan etmän, halk bilen maslahatlaşman. Şu men diýenim kanuny şunu edin diýip 32 ýyla gelen günümüz. Ozalar niýe alsın? Ağzyndan çykan söz kanuny hazap etdiňler. Bugün Qurban Gulyň innem oňdagmasyn. Şolaň ağzyndan çykan her bir söz kanunmy? Ya bizim üýşüp bilelikde kabul etjek zatlarymyz kanunmy? Ben şu soragy özümde. Haýsy bähbitli bor döwlet üçin, halk üçin? Şol samsyklan diýen sözümi ýa şu taýda halk bor belli bir gelen kararymyzmy? Şu taýda şoňa çözgüt tapsaň, galan da çözgüt taparsyň watandaş. Amrada näçe minutymyz galdy? 13 minut töre wagtymyz bar. Soňky bir neme bar, şonu hem alaly. O meniň gowy berýän temalarymdan. Şonuň bilen jemläýeli. İlleşimiz o şeyle bir Arap fikri bilen o günahkarlama nemesini yazıyor. Senin ata-babaň aňana din imanyň Allah'ın birliginin düşüncesini koyan döwür Arap imperializm döwrü boldumy diýär. O nerede yazıyor, haýsy kitapda diýen ýalyk nemeni yazıpdyr. Indi nazır sorasam o İslam ýa-da Araplar o haçan gelip başlady näme? O Türkmen diýip bir millet ýokdy, Oğuzlar bardy. Türkmen diýip millet 13-nji asyrlarda ýa giňişlen ýaýrap başlady. 11-nji asyrda orta atyldy Türkmen diýip bir at, 13-nji asyrda da ýaýrady we 15-nji asyrda ýa Anadolu tarapy göç edip şu taýlary ýaýrady da indi şeýle bir zat bar. Emevi diýip bir jellatlar bardy. Emeviler diýip geçýärdi. Emevilerden soň Abbasiler geldi. Yani Emeviler diýip bir jellatlar bardy. Şolar gatykän Oğuzlaryň garşysyna söwüşler alyp barandyr. Ine senin şu ýazýan ýyldaşymyz bardy. Ine senin atalaryňy ağaçlardan, gaýalardan jesetlerini asyp goýdular. Ýa-ni görsün, hawa bize boyun eğmese hemmäniň başyna şo geljek diýip senin enelerini alıp gırnav ettiler. Şu Emeviler, Araplar, Arap imperiýasy. Şu döwrüň. O 720-nji ýyllarda başlan zat bu. 720-nji ýyllarda başlaýa. Bu söwüş ýa-ni dol netije bermeýär elbetde, ýa-ni zor bilen dini kabul etdirip bilmäsoň Abbasiler döwrüne geçýär. Abbasiler döwründe de yumşak siýasat ulanýarlar bu wezek ak baýdak. Hakykatdan hem ak baýdaga geçýärler. Ondan öň Emevi nemeler, Emeviler gara baýdak, gara renkde baýdak ulanýardylar. Abbasiler geldi, biz öňküleriň siýasatyny ulanamjak diýip ak baýdaga geçýärler. Birazrak ýylym bir siýasat ulanýarlar da. Indi bu ýyldaşymyz hem gelip ýazypdyr, o sen ata-babaň aňana imany goýdy, we imany gaty gowy edip goýdular. Ýa-ni gaýalardan, ağaçlardan atalaryň, babalaryň senin jesetleri asylgy durdy. O ýa-ni çüýre 3-4 ýyllar şol bir jeset asyk durýardy. Näme üçin o bize boyun eğmeýäniň başyna geljek zat şu diýip o görkezýärdi şol jellat nemeler. O soň sen nädip buňa imperiýa diýjek däl-de başga ýa-ni orsun etmediğini arab etdi de Almurada bilen oklardy o taryhy. Orsun etmedik zadyny müň diýen 720-nji ýyllardan başlaýar. Orta Aziýa ýöregişlerine. Ama maňa näme gerek bularyň Allahyň birligi ýa nemesi şu zatlar edenden soň da.
Yankı şu tarihi bilen oklar. Yine hazır orsa arkada deyip görler ha. Orsa olmasa bolonok deyip. Bular şey deyip yankı celladına aşık oluyor. Arap gelipdir o kesip biçiptir buların aktıkları hem gelip o arabı o halı yazıyor ya. Söyüp bilirsiniz. Söyüp bilirsiniz. Ataların üstünden gülersin. Edip bileceği için. Bukhara'nı Almurada söz vereyim. Bukhara'nı 3 gezek kırdılar. 3 gezek Araplar. Şu atlar yankı Bukhara'da Oğuzlar yaşaya. Oğuzlar yani. Oğuzlar bizim ve yankı bir böyle özöklerin ataları var ya da hazırki. Üç gezek kırdılar ya. 3 gezek. Kemine mesela şumar sen misal getirip aydiyan da mesela sen tarihi bilýän. Bizim doğulun döwrümizde SSR'ın tarihi vardı. Onun so olary gerek terde yazılan tarih taýda o bizim en atalarımız anlatkylar o basmaçy ya kulak çala gruplu bolan adam. Galana din uğrundan asla halkymı kördäki hakyky din nämedigini bilemzak. Hemme zat garşyly. Men şagy döwrü bizde şu yankı iki tarafım satbernet de diyecek bolýanlarym ol yankı ot paradlyk döwrü var. Şondan galan ırım yorumlar däp desurlary mar diýen otdan dökmeklik, günäňi dökmeklik, näme yankı aylanmaklyk, o ıhmyl beýl. Hemme şu aňyrky ýemden gelýän zat. Musulman dinine ýok zatlar. Ýöne bizde hiç birimizde dini ilim bolman ululu nesil, men nesil. Ýa-da para kimizin nesil. Şu iki ýaşaly bir zatlar okasa elimize eňimize ýetirirdik. O ýöne näme diýilýär o taýda, näme ýazylypdyr, näme aýdylýar. Bizim habarymyz ýok. Ýöne biz bilýän zadymyz hemmemiz ölmeli, şo gowrumçylyga barmaly, şo taýda da jynaza durulýar, aýat okulýar, bollugy tor. Bu bir däp desturun katarına giren. Ol din bol biz ol harpyndan ýa harpyna şerli ähli dini kitaplar okan adam men Türkmenistanyň içinde mene duşmadym öz döwrümde. Ýöne şu mahal bizim şu dini bilmeýän zadymyzy o ne bir topar zady senne tarihde misal getirip aýdyp oturýumda. Men üçin şol täzel men üçin men ýaşymda kadynlar üçin şodur. Sebäp bilýän zadymyzy bilmeýän zadymyz gatykän dini meselede. Ýöne ýaşylyň aýdan sözünden şu ýa-da İslam dininiň owul bizdäki şol ýa-da ot paradlyk dinimiz bar eken ýa gök taňry ine tapdym dogradym. Ine bizim gök taňrymyz bar diýip ýa-da bir topar ýerde hatda Mahtumulyn gowşularyna da bardy. Ýa taňrym näme diýip aýdylýan ýerler. Demek şol aňyrky zatlardan gelýän bolmaly. Men bu meselede adamı diskussiya edip biljekler ýöne şu taýda bizim öwrenmeli zatlarymyz känlik düşünýän. Bizim arlap ene şol mollalar ýydyly bolýanlar. Ene şu kuna gelen tarihe dejekler. Şu şumal Türkmenistanyň içinde şu kelleli, selleliň bir ýydyly bolýanlar. Näme üçin şolar ýeke ýerde halkyň agasyna aglanar? Aýdyn. Bir ýerde biriňizden şu ölüňizi üçin şonam gelip soýup gitýär, pul baryny ýygnap batýlar. O bir sany padşa ýa-da siýasatçy garşy gelen molla barmy? Hawa. Şoda bir hani Gurbanula garşyam, dogmasyna garşy, niýaza garşy ýeke söz aýdan mollan görkezdiňmi? Yo 1,5 müň ýyldan bäri ýok Almurada bu mollalar. Hani ene men şonu aýdýan, ondan şulak edip oturany dini ykdykadyýata sygýarmy? Ýok. Men şulaň hemmesi şeytan doganly bir önünli aýdýan. Men bilen dige okan ilmine gurban ýemdim, ýöne bularda okalan ilmim ýok. Yo okarýal ilmim ýok. Men okap gördüm. 6 ýyl okudum men özüm. Toya dağda var ne o çayına koyup arak içerir dedi. Ne onu? Kim allayan? Hudayi allayan mı? Kitaplarında da arak içmek haram diýip yazıldı. Hawa. Ine ondan sen aydın millet. Ne edip bunlara inanmalı? Ne mi şunu edýän işin doğrudur diýip hasap etmeli.
yani bir mescit diýilen ýere bular bir özüne bir yani pul gazanylýan ýeme biznese urupdyrlar. Tapın, bam bir yekim oldu. Halkın önüne çıkıp ya prezidente karşı durup halkın arkasında durur. Ya yine şeriat şeydi ya Kur'an-ı Kerim beydi ya şu ediyanın telek ya da şu ediyanın kabahat ya ediyanın şu ediyanın işin günah deyip. Aydan yekim olan ya kellesi selleliğin görkedin mi? Onu men de dünyada bilmedim. Men de usmadım. Diýmekdigim gören näsin? Ýöne men çykkaydanma köp wagt bol. Belki 2 badyrym şol real mollasy. Bar bolsa aydın bilen bilip galyp. Yok yok vallahi eyle molla yok Halmurada. Ben tarih okudum diýen ýaky. Şu 1500 ýylda da bir san bolla çykmandyr. Gaýtan çıkan bollalar halkyň at minmezligine ýa-da ýa-da gymmat bahaly eşik giýmezligini teklip eden bollalar bar. Padşanyň derejesine ýakyn bolmaly däl. Padşanyň awraýyny goramak üçin halk eşege minmeli. Şu döwrüň nemeleri bar da ýa-da keten diýerler. Matalary. O haýsyny halk giýmeli şoňa çelli teklip eden mollalar bar, imamlar bar. Padşanyň ýanyna geçip. Doğru samsyklyk ýa-da diniň demeden yerinde halk hiç haçanın gowy ýaşan däldir. Tarihten o görkezingine şu döwürde şu padşanyň şu diniň aslında gowy ýaşapdyr diýip bir san misal tapyň. Ben tek tapmadım. Hemmesi gan bilen adalatsyzlyk bilen dolu içi. Tapawdy ýok, haýsy din bolsa da din döwre ýa-da bir abstrakt bir zada ýa-da el bilen tutulyp bilmeýän nämen pikir etseň edbermeli, ýene ýokarda 4 kanatly guş gördüm diýseň diýbermeli. Şonuň ýaly bir döwürde ol. Ýonky din döwre. Soň sen nädip gelip o muňa bil alap sen häzir gowy ýaşajak. Akıllar eren ok muňa. Almurada. Gurbanyňly ýene haja gidýär her ýyl. Hemmesi taş döwre bilen bilelikde bir. O Halmurada wagtymyz boldy. Jemlä berseň bolýar. Ha bor, gözel gowynyň eger soragy ýok bolsa, bu ýurtdaşlarda jemläýin. Sora ýok, hoş wagt eretdim. Diýili meselede sen ýa dogry bellep geçdiňdi. Indi şular enni özlerini halka hödür edere hiç dat bolmansan, indi şu halkyň bir ýekaja bir ynanjy bar da kalbyny öze hiç dat edip bilene şunun garşysyny onuň özetmeli işin Allah tawsir ýerde. Indi garanyz gapar Allah, jedanyz berer Allah, indi ýere sokar Allah diýip. Ondan şu Allah'ın şu dininin bular öz peydasyny ullanýarlar. Enni Allah eden ardyňyzy ilkinji nowatda oň ýerde oturdyny bar, Gurban oly ýa-da neberesi bilen hajylar. Şolara barmaly, şolar çözmeli. Allah ýetene ýurtdaşlar bagyşla. Olar şu Allah'ın öňünde böwet edip goýýarlar da şolar. Perde ýa. Perde. Ondan onu nädip bunun da şolanyň ýan din. Men ýok şolaryň arasynda. Men şolary nädip görjegmi bilemek ýurda barsam şu sellelik bir öňümden çykdy men şuna näme näil paýşda aýtjak men şuma dilime de getiribiljek. Almurada bularyň nemesi bar da niyaz we ruhnama ýazdy bismillah diýip başlap halkyň enesini ulatdy. Şolan bismillah diýip başlatdy kitap. Bana ýörüýte aýan etdirdi. Bir başlyk ölse, ya aýdyl minister ölse, şuň ýemesine patasyny kellesi sellellenmesi yer ýok diýär, howlyň içi ýapýar. Dogry, hem şu taýdan bir zat almaly ya gelip menim görnüp gitdim diýip yemetmek. Emma bir garyp ya bir zähmetkeş ölse, şoňa jynaza çykmagy okumagy molla ýok.
O doğru. Ine dine inançy, ine bir musulman bennesine den sarpa goýuşy, oşadyrnyk üçin şo bolýar. Hı hı. Ondan soň ben näme bular tiýlar ödýär? Hı. Ýok. Ola bir halkymyzyň başyna gelen musallat. Şeytan hemmeten. Men ýörüýte aýdýan şolar. Hı hı. Gargaslar baňa şolan gargysy diýýän bolsa 30 ýyllap degmendir innem näme galanyň wagt görkezler. Olar bir mescitlerde wagt edýärler diýär. Men şu diýenem halka edip berin, Aşgabatyň mekteplerini şu 9-njy maýyň öňe syrasynda iş geçir diýerler. Şu garrylary getirip, mogallumlary getirip, ay ene uruş döwründe şular ýaly kynçylyk gördük. Gidip ýatan bütün bir maşgala jemi 900 gram çörek berilýärdi. Şo bilen adamlar oňy dediýän eken. Bir şumal gülýär durmuşda ýaşap otyr. Şoň üçin şu günüňizde şükür edin, garaşyk edin, hemmejikler gülýärli, ýenem gülýärli bolar diýip ene mektep okuwçylaryna şular ýaly ene akly ýaly kellesine goşadyrnak üçin. Ondan olarda näme adam çykarýar ularlyny kim bolar bular? Bu çagalar. 900 gram çörek bilen ulanmaly bular bütün maşgala bol. Seredine diýilýän zatlar. Men şu zatlary ünsüň çek bolýar. Ine şu ýerde bular mollasyna, müftüsine, sellesine mollanýar. Ay bular ine Zelil şahirimiziň sözü bilen jemläli Almurada illeşimiz ýazypdyr. Mollalar öwerler ol kıyamaty, goýsalar bu ýakty jahan ýagşydyr diýär. Düşün. Ýa-ni şu mollalar şol kıyamaty övmege goýsalar diýär. Hakykatda bu ýakty jahan şol övýän kıyamatlaryndan hem gowdur diýär. O şeýledir. Adam ýokdy. Ýazýarlar ýöne kim ataýdym bize habar beripdir. Indi ýene bir zat aýdaýyn, ine Ýewropany ýa Amerikany çökertjek bolsaňyz, şo taýy o dini sokun esasan İslam dinini sokun şol 10 ýyla galban çökýär. Amerika sam çökýär. Belek sam çökýär. Ine bir jemgyýeti çökermegiň iň gysga ýoly şoldur. Bolýa halmra da jemläli. Bar anna yurttaşlar sağ bolun geleniňiz üçin, dinläniňiz üçin, beren soralaryňyz üçin ören minnettar. Kemine sağ bolun çağıranyňyz üçin. Sağ olun. Öňüňize sağlykda görşelim yurttaşlar. Hereket edin orluklar, ýene bir gezek orluklar. Düzüň şu günden ertek günü aladasyň edin. Ertek günem haçan boljak? Ol belli däl, bir günden, bir aýdan, bir ýyldan ýöne biz hökman dolanaýmalydyk. Wagt şonu görkezýär. Bolýa sağ olun. Illeşler sağ olun size de.